Ay tügülümü, yegencik qoğume. Süydüňe mä getirmäkäň boşadypsyň döküp. Salam Satıktay. Salam qoğumy yegen. Mamka. Mamaň öýde. Ecem elçip geldiydi, kızgınjak süýdi uratdy. Ay tügülümü, süýdemäden getirmäkäň boşadypsyň ýoly döküp. Sen wara aşgana goý süýdi. Mamaň öýdedir. Ödem ýa çöreği tandırdan çıkardı, geljek diýdi. Tügülümü, oňarpsyň da. Sen süýdüň aşgana goý. Mamaň öýdedir. Bali. Kızgınjak süýdi çöl. Ay sen gapyny açyp bilmeň, men açyp bereyim. Gel. Ay berekellah. Eyvay Allah'ım. Şatlyk. Kim geldi? Zerenin ýyglay süýt getirdi. Şatlyk. Hamala biz seretmeýän ýaly jerenem günne bir daha dogurajy. Ay bolýa ho. Dadraýyn ýerlerden süýtdir tarym. Dadyrjak bolsa öz öýüne çagyrybam iýdirip içirip bilýär. Maňa da iýlegine çykmana ýüz gerek. Gülsara gaýyna seredesi gelen ogoý jan nidrasym gelen oga. Sen wakaň zat diýmejek bolýan bolýan. Bolýalay ho. Goşulmatan o. Ejeme özümdi ýoşuk bilen duýdurar. Şu hojalyga meňem dahylim madra. Ya hiç da goşulman ýaşaýynmy? Gelin. Yalnızca biri mama deydi mi? Ho eje, jeren süýdi uradypdyr. Gyzagady geldi. Vay tuveleme. Gülsaracan, süýtçi durmasın. Derrew bişirgin balam. Daýda. Jeren biz azara goýmajak bolup süýdi gaýmak gylja dip bişirip ora daýypdyr da. Vay oňar aýypdyr. Jeren janyň tygyrynyň süýdi ýagyldyr. Ýogsa da biziň süýdimiz bilen goşup batyraýmaly. Daýda, biziň sygyrmyzyň süýdi ýagsyzrakmy näme? Geçen ýerde goşdumam bolýan, kesilli. Ziýany ýok Gülsaracan. Bir gezek aýry batyraýar. Daýda, öňkü çekide gatyklamyzam näme etjegimi bilemok. Mene ählisini goňşulara paýlaýaňyz. Iň bolmana satdyraň zogam. Vay Gülsara. Ahsat satsaň bolmada. Onsoň bir gün edip iýeren zatyny ýzyna gaýtarmak bolmada. Adamyň göwni çygdyň gawagy ýalydyr. Onna ahzat satmak bolanok diýip şäherden oba gelip mala seredeýin. Hözürnem goňşular görsün. Eje, Jana, ejejan. Biz sana seretmeýän ýaly, gyýdyň her gün bir daha duratjy. Ana ýaňy süýdi uradypdyr. Ha özüm çörek pişirdim, çöregimi alyp barjak diýipdir. Näme biz oba maskara etjek bolýam kary. Eje, oň öý aýratyn, ýer aýratyn, bir öz maşgalaty bilen bolsa bolanokmy? Onsoňam giýeň hiç zat diýenokmy? Eje, iň bolmana telmir soňa bir ýuwaşyk bilen duýdura. Ya goňşular näme pikir eder? Şatlyk ejesine fereden okmy diýip pikir eder. vay oğlumy. Türkmenimizde go depdesturi bar. Gel okuram, git okuram, gelmeden, gitmeden, ortarada dövül okuru diýär Türkmen. Okuram diýenler Türkmen. Bak eje oňa düşünýän. Aramyzda bir iki köçe bar. Günnede bir goňşa karabamy. Ondan goňşular äder şatlyk ejesine fereden okmy diýmezmi? Bara özümizde. Süýdemma, çöregem eje. Sen özüň ýuwaşyk bilen şoňa duýduray, uratmasyn näçe? Oğlumy, ilgun aynadır oğlum. Hemme zady bilýändirem. Hemme zady gowy düşünýändirem. Ondan Çeren canım fen ýaly men çağama.
Olan sen ýaly meni sevmäge haky bar. Vay ýoksa da. Yer goýdy gyzygyň süýt bilen çörege ýelle. Şey delmeyece. Hawa. Oğlan. Şatlyk. Men sana gowurdan üstüne yumurtka çakdyma. Ay sen yumurtkan ödüňi mena ejemle. Ödüňi ýaýyp alam. Şeytan ayece. Süýdimeýänmede de näçe wagt boldy. İjem ogly kimi görse şoňkuluk şulam. Vay vay vay. Mama falan. Vay men balacığım gelipdir. Yüreğimin ödeni gelipdir. Vay balamın balatı gelipdir. Mama Ece'nlerle çörek pişirip baracaktıydı. O da çağım. Atsalar bakma. Boğsana düğünün çağım. Şey deyip gelip durun ha. Uy mama düğüne belli Mehmet. Vah çağım. Tibi neyse görütemem bana ağzılık et ya balam. Fenamin en yakın coramın adı takılan. Mama enem sen çoğuran mı? Onunla da ne ahili cora. Çağlıktan iyilimiz ayrı giden oldu. Mama sen ağlayan mı? Yok balam. Mamalar hiç kaçan ağlanar. Uy mama eğitip pervanlarımın doğlamını hemen üşüp gidersen. Ne deyip burada? Hemmemiz uyuşup çık gideriz bana çağın. Uy yoksa da yürümen tağın koca bırdat korkuydu. Gel. Sen yanına bak, minmeyen bir dedim lan. Sen o maşinlik adam der Sen o. bile kayıtmaydın mı? Sana gün yaş gitti o, gün yaş var ya, gün yaş var. Sen bile yola çıksan o. O gün yaşına kavun tek o. Karan kutuş bana sana da, karan kutuş. Açkiyin ayır o, açkiyin Ha, ayır. iyi reket lan. İyir ko bir. Yuvası yap kapısını, yuvası yap. Yutsanası koyu ver. Üffet aygın yani, üffet. Vallahi. O yapılan ağa bollu diyeyim o. Sana ita şöyle tutsana, ita vur. Ağam traktör değil mi? Bol yağla ho, bak. Ne? Tamam. Tumor değil ho. Timar. O sen getirdiğinin adı şu. Ha o şu da şu. Timar mı şu? Timar şu. Ha, şunun için öyle o timar verili ya. Soğut düşmedi mi? Ey tekke suğa düşmellel ho. Hani sen karnı tuğralınacak dedin değil mi? Şun timarla işini. Eyyem kelleden çıktı. Ken vurlayan da putustan. Gürlep min kellemden çıkardın Men- ya. men vurlayan- Ne yapmış ne yaptın çıktı o? O sen ken vurlayan o sonunun yadından çıkıyor. Yürü. Üstünlük ol yürü. Hay. Geç. Geç. Geç ay. Geç ho. Geç. Sen geç diyen ho. Ey ben maşinar benden normal beni değil de o. Sen gir ho. Gir değil yaka gir sen o. Gel. Ne dikkin? Ay tüvölüm. Gellik. Şu tayda var. Adını tutanladın var dikkin. Ne mi dedin sıkıyan? Ne mi diysen çıkıyor? İşlekli edilir mi? Ne mi? İşlekli. İşlekli nereden geldi ay? Ağzını tutanladın çıkarayım da. Aha sen meblin vaatları gerektiydin değil mi? Wo. Aksesuar. Mebil aksesuar. Aksesuar. Ana şun vaatları baştaydı. Aksu var mı sorun? Hava aksesuar değil o, aksesuar. Bir vaatlar ey. Yine de bana gerek vaatlar da şey. Tamam. Ala ne yapıyor? Oh alalım ben O öldüm. büyük yakın şey tırnaklı doğrudan açıyor o. Algıcılırdım. Aha ne mi olsun pulun yetti mi olsun? Buldun mu onu? Hava pullu. Oh, Timar ne mi sana mut versin mi o? Yine amatlı vaatları. Amatlı. Hoş geldin abi. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ya şunu edelenler. Xuda şükür. Kim ödeyim abi? Ha, Bizim şekil timar, mevlak suvar markımızda üstünlük mevlede iştiraklar vardır abi. Siz ay. ne mi ödüklandırıyor? Ne mi? Biz var ha ne mi? Hava şun. Ya kim kılıklı? Hava ne mi? Yanka teyze asılayan ayna var ha ayna. Ha, aynen. O teyze getirdi lan. Ha, Teyze siz iştirak getirdi. ikinci tarzda abi. Ha. Bekke sen yani ettirler. Kim ayol? Hanay, nerede şu? Ağam karam var. Bana bir mı çıksın?
Ay İsmat yük düşüp kayttım da. Hava. Salamu aleyküm. Ne be bir açılyan täze ayna geltirdilerle. Nire? Ha bize mi? Hava size. Hava gel ağam. Yok orket Ha sonun gerek mi? Şondan gerek Ay de. hali gelmedi la hava. Bu hat gelen Bari yani. ku ölmedi sürttüler o. Cansayım yüzün bir yerde saklasan o tanak Sağ içine olayım. durusuna bir yerde. Yok. Yüzün yemiş gibi ağzın üstten gelir kıttay. Ağam sen beni tanımak için geldin mi? Aylanmak için geldin. Aynen Aynen bu için geldim. Hava. Aksuarlardan tanıştırma ha. Aksesuar. Aksesuar. Böyle yok tanıştırayım. Ay yok lan ne Allah yok sana ağam yor ilk sok da ya şu aynen doğru ay. Sen ne ayladım ey? Ne ayladım? Ey men şondan gelip o başlığımla salanmış gitmeden bolmalar o. Doktor ya adamsın bu. Hava katı görürdüler Son o. salamla şaydın ne olsun? Ey son falanmış aydın ne o ben git çıkken bilece oynan oğlanım oğlan o. Hazır görürdün ya. Ne tanışın görürdün. Yok başlık gittik ya oynaman ra. Ya mı şu duruşuna doğrun rüyken. Ay bileme böyle oynamadığını ne bileceksin son. Ey inim şol şarin oğlu o men beni şari on kakadın bilece bandisi yaptım o şu adamlar o. Yönüm ön adamdır ötken. Yok son salamlaştan bana yok bunu son. Bana kov yer yok düş o. Yemek dedi. Yırtı uyadır. Tamam. Satık koyuyor ya başın. Ayda Peki yan bunun olur. olsun ne bileyim. Eden ol. Bu tane yara başlığı. Ne Bu tane tane yara? yara. Tanandın. Mutlu. Ay erteyden o bana bilir yani yer yok la yor. Gel. Başlık salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Başlık mümkün mü? Gel bakka. Neme şu çağırık dostluğunuzu gelip durub olmaşlık. Salam Geldi, edeyim. geldi. Gel ağam gel. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gördün gerek? Ayttım ben tanardım. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ne öyle? Kovma edelim kız. Olma böyle. Ay tüveleme. Ay yani ben tanardım. Tüveleme. Hey ol lokan oğlan ol gidip duray. Ya şu geçin oturun arkaya. Geçtik kızan. Edin ödünü gelen yalı olgun. Mekanzan var ya. Gördün mü karşısını? Gön tananlar. Bak sen olun. Ya şu men mekana değil. Mekan? Hey men var ya. Şu birliği bulaştırdı mı? Ne mi? Mergen. Mergen zar bağışla. Yo mergenim değil mi? Mergen mi? Yok. Men adım Sökbet. Ova. Çağırın oğlu. Ha, çağırın oğlu. Çağırın oğlu Sökbet. Çağırın oğla değil mi? Çağırın oğlum değil mi? Değil vallahi. Ayol benim ağız yastıma yardıma düşüyor. Yok yatma oğlum sen çıldırıp bana o yatma oraya yatma. Meredin oğlu. Meret ben kalkam oğlum ne la baydın? Kalkalanma. Yok ya şu men çağırın oğlum değil. Meredin oğlum değil. Men Oroş'un oğlu. Ana şu oroşu var. O da çağır diyediler de o. Ay mungulen var Ama. ha. Git çıkar. Katkansı bu düşüyordu. O yaptılar da. Deşek bilmem. Dedim pay oyunu yaptık ha. Yani ağam bak sen olun men şehirde öyle östüm. O var bir gidip dik göremem. Yok ben git çıklığın diyene git çıkan. Ay yok ya şu men elimlerim şehirde. Elin. Ya Muhammed. Böyle olatlar hiç lan. Näme hizmet, näme gulluk var. Ay bize şu bir açıkla bize aynı. Tehde çıkan var ha. Bizim timar mebil aksuarlamızda sizin islenlik haritlarınız var. Ödüm el yeter vakadan. Ay gördün mü? Ayttım amen o.
Bekke, görköşdürdün mü, adam düşündürdün mü? Başlık görkezek bolup durdum bolun şu başlık tanıyan çağırıp dostu diýdi de. Salam eda ýa-da bol. Alkaydy bermez. Hadi ya benim almalar. Bağışlan olun. Çağrı diýdiňiz, meret diýdiňiz, may bermediňiz. Çay, kofe de hödürlemäňiz. Yok çay oturmaz. Yok çay oturmaz. Yani şulardan bir ağla olacak. Hangi dura bu? Alal ýaşy. Ne bilin pulunu mağaza söylemeyeceğim o. Mangal mutlak yine. Orada. Sağ olun ýaşy. Doğru başlık arkayın. Bekke ödüm bir urukdur görköş. Doğru başlık arkayın. Evet görkezdi. Bolýa. Tamdyra çörek ýap, kelle başaýa garassala, mellege seret, sygyrsak, üstüne de günne mihman, nämemişin, gelen mihman öz arsky bilen gelýämişin. Şo mihman öz arskyny öz öýüne oturup ýese bolanokmy kagay? Wah. Vay. Ejem çaňa. Alo, Eje. Hawa gowmeje. Hawa gowda şükür özüňem gowme. Elişe de batýar neje? Hawa. Hawa je. Hawa. Bila şoň sesinlenem ýa-da. Ýok lagaja sygyr ýatakda däl lagy. Elişe de batýar neje? Gapymyza bir öküz zaňdylar bol, sesi gatşaň. Hawa je. Boreje özüm jaňa dern. Bolýa. Sağ ol Eje. Vah Ejemcan. Vah hey. Çykdyňmy? Al janawar. Men bolmasam ajalarsyň senen. Korrak mı? Yok orada. Gerek ağam, timar bir de kil var. Gaýtdy. Ana. Ha. Gördün mü? Ay bala tonu olmaz ya. Turnip değil ho. Şimdi eşik atılmalılar şundan. Ha, gerizin alyan. Hava, gelecin alyan. Yine kalır yığını ya. Hava, yığın almalı. Ana. Ana. Öyle git yarım gel yarım. Bolay. Ekşil oradan vurma bana. Bir de kil var. Hava. Bolay. Yine eli alıklat koyulan bunu. Öyle yaptılar. O kalsı tukladım oymalı o bunu. Ne sakat koyulan. Ha, o sağlat koyulan. Hava. Pul zaşına bir yerde koyamalı. Ha. Hava, pul koyulan ama. Namanam çek ağam. Hava ne? O başım çıkýar diýdi, ýathyan diýdi. Hava. O bolup dursun ýathyan men. Ama ay o da sanık banık yasap görüntüsü tabi. Hayatın ayman olsun bunu şunun sanlık yarlı attır da o. Yine bir arayın öyme söyüm atmalı. Yattın mı? Hava. Sen asyandın da öymen. Bir ne zal var ba? Hava ne yaptın ayman gelineceksin Asya'da öymeler. He bol yer Ulan var. ne yemezsen at vermelidir de. Hava. Ben gelam ne berlerim görüşdürana. Bulatlar var. Görüşdürüm. Gerek tatlan sayla vermeli ya. Howla. Timar bir de kil var diýip Hava. Hava görüşdürana. Hani? Bana gel. Hani? Bir diğer bir de. Aynı da Allah bir Allah, şu da şu. Şurada şu. Tabii. Şurada. Hava. Hava yok aynı yapılıyor. Açıp yapılıyor. Ha sizin diýeniz de şu. Hava. Açıp yapılan aynı diýdiňiz de. Hava yok açıp yapılıyor. İçinde O bir başlığım keldi gaýtdyňda ýa açyp aynı yapılan diýip. Sen diýdiň aýa. Hava. Şu değil. Tanıyan. Tanıyan? Gördün mü? Başlık ben tanıdım. Oğlaklar masaat verdi. Gördün mü? Ağam. Başlık seni gog tanadı. Yönetinin onu tana bilmedim da. Hey. O ne mi dedim Elimden emin diyen. Tanımadı ayağım seni. Tanımam mı? Tanımadı tünan oluyor. Ağam aytma. Başlık küçük ha oynamadık o. Ey baş çağda bu oynamam ben ne? Ay oynamadık o bizim başlığımız o. Gelen ağam. Ey ne adam sen ey? Kara. Aytma. Timar kil var deyip. Deret ağam. Görýän däme ağam. Konuş öyle. Oğlu deret ne? İki taraflı ödüm. O bıraktığını öyle kokuşta bıraktığını öydeki kokuşta. Oğlu. Ne şey kokuşun orada koyuyorum. Aytma. Can ağam deret. İki taraflı ne kadar? İki taraflayın. Hava. Gel ağam gel. Bıraktığını gelince mukaddem koyup bıraktığını yazatlan koyuyor. Ya yine de var teyadelimiz var. Gel ağam yine. Näme diýdik? Timar
Bizde hil var. Ya sizde de bizde hil var. Sizde hil var. Ina seret astın. Ana. Ana. Öydeki çay teplerini koyma. Ana. Gerek var. Görüyorsun değil mi? Oo. Ina seret. Sağa Kulak kalkası koy. Gözcüklerini koy. Oo. Evet, bunu bir öğrenin bile. Evet. Ina. Kayyana gel. Böyle öğrenin okunu gideceğine gel. Yok ben gelmeyin. Gel kalın alyan. Yine koy ya. Koy ya. Gördün mü? Kulaklar var ya. Öbür öteden oturma, ben özüm bilendirin. Geliyan. Koy ya. Ana var. Böyle. Ana. Ina seret. Şimdi şun aynalarını görüyorsun seret. Hava. Hani açılıp yapılan ayna deydin da. Her gelene bu ayna deydin da. Koyma. Ina. Şunun görünüşleri. Haydi görünüşünden gerek giden Bahadır ağam. Geri öğrenin tap polyanı. Hava. Taf böyle haydinden gerek. Hayzın kovurdum saylaymalı. O sayla. Geri öğrenin tap polyanı. O bunu 3 metre 2 metre alıp olmayı. Hava sonat böyle da. 2 metre 1 metre nedir? Oynamak böyle. 1 metre 1 metre. Ay böyle oynamak böyle ra. Bak 1 metre yarım metre nedir ki? Ay ha böyle la ya. Yarım metre. Sen öyle diyen mi? Hava. Ay bor onu 50 santim 50 santim alıp olmayı. 56 50 mi? Hava. O oynamak böyle la ya. Ben sana 3 tane Ha oğlum böyle ya. Ağam sana böyle ya. 3-2. O sana böyle ya şuna. Yarım santim alıp olmayı. Ay ağam ne öyle diyelim aydın. Hava. Ne mi ne? Hatamam bak görüyorsun. Atmadın aytma ho. Ya kovlayan verdin. Yo ne isterim var. Ya şunlar ya aynen. Şundan böyle saylayan. Hava saylayan ağam. Öyle şu gel. Vay ben istiyorum da sen almayı çok önemli abi. Timar bizde hil Bana var. var. Ben şu görünüşünü gördüm yani. Şu görünüşün mü? Bu düş. Şu görünüş dedim şu görünüş ağam. Öyle istenem de şu görünüşü gördüm. Vallahi kapalı. Aga şundan ne çıkarttın ölüm. Ay ölçek ayttık. Ay. Hava ölçek. Ölçeğini aytacağım. Ali şunu Bollu. göreceğim. Bollu mu? Ahirin vallahi ya. Yad ettin ay. Katar kayın olalım. Gerek atlam. Görüyorsun değil mi? Sen gelende bütün ovam yirdeler. Sen gelende ovam gelir begresin. Pelwan, uzak yaşa ediydim. Sağ olun. Canım, sağ olsun. Sağ olun. Sizin marlığınız benim marlığım. Aramızda ilmi dama maşgalan arasında başın dik olsun. Dünyam yazmana, dünyam sazmana. Ne çene desem de gülüm. Şuraydımlara sana yazılan yala edeyim. Sağ ol ediydim. Uzak yaşa canım, sağ olsun. Sağ ol. Bileceği yaşa. Çay içelim. Sesin bağlı yatmasın. Hani men nahar göreyim. Sen hava, çay soğuk sere Böyle, dağılın. Bunlar böyle. yetik geliyanlarlar. Hani ağam nerede kal? Aha, geldiniz mi? Ağam selamun aleyküm. Gelin Selamun mi? Gelin aleyküm. ay balani. Gelin Gelin. Uzak yaşa. Tanrı yalkan. Sağ ol. Gel sağ. Uzak yaşa. Tanrı yalkan. Gelinler gorun musun? Söylem kovum yardaylanın. Sağ ol zigince. Sağ ol. Sağ ol. Gelin ha, gelin karıştırdın ha. Ha, kovum yardaylanın. Gelinler gorun yardaylanın. Kovum yardaylanın. Şahscan, hanecin? Gecem şu komşulara varça orasının yanına. Bir talam edip barayan nida. Bilecek elaymer keningler. Kovumsunuz, köp araştırayan. Geliniz mahır, ken araştırayalar da şeydi. Aleykümselam. Tanrı yalkasın sağ olun, tüycülükte atnaşalı. Alın oğlum. Yürüm. Yürüm geçin ha. Hava yürüm. Geçin. Pelvan beni acaba karışacak gelsin. Girayım el keningler. Uğurlayacağım gelen son girer. Şeyle han Yaşar, gelinler kova, geçin yürüm, onu. yürüm, Girin. durmam Ha beydir. böyle berik geleyin. Gelin. Ya adamancık geldiniz mi? Oğlum sağ ol yapsın. Go. Şeydin ha beganların ha. Han çaycı açın. Kovmaya daylanır. Ölçerlenir. Men size go tüm şan çayın çiren çıkacak. Ay sağ ol ağam. Han çay içi oturum. Sadık şan ne? Garaşıp al kaytma kıyınma yiyeceğim. Vaka ağam alıp kaytacaktım. Görmen geçmeyin ip dur da sen bari ver barayan niye? Ömrümü hiç olmadan geçti. Zongor yanı da boldu da şun. Başladılar yine. Bar git alıp gel. Bir adım en piyade yürümesin Ecem. Yine bilmem. Han koklaşman sana ha. Şu yere adamlar bar iyisini alacaksın. Taşlak geliyor da ha. Vakit pul. Selam Şemsa. Vay, meni bir davaňda goşmaň. Öňüm aýtdym, gaýrat edim. Men hiç kimligem däl. Han bir veriniz çakmağınız koyun sana ha. Körpe deyip bar iş men üstüme koyýaňyzda. Bir zat bolsa barına garaňyz men üstümde döwýäňiz. Ay Türkmenin kiçisi olanından deyip dura Türkmen. Çekiver de ağalan näme
Gülsara, Ha? sineme bäwejik alarça wagt bolly. Siz bäwejik alaňda okmagy? Şu dikkirdäp girip çıkıp ýörsiň. Size deme wagt bolly. Selvi, alarsağa näme ýaşymyz var tek, dogry dämi? Ay gün ýeňem geçip dur. Bize beren ok. Berse bir mündem durjakka. Baran lukmanlamyzyň bary ikiňizem sagat diýe. Merjen can, ruhdan düşmesene. Sizin tek ýaşa. Geljeňiz öňüňizde. Ruhdan düşmäň hemme zat gowy bolar. Inni merjene de bäwejik almana çak bolly. Toy edenlerine näçe ýyl bolly? Bize entek ýaň toy etdik. Çaka bir ýem bolly. Ýöne eliňe diliňe bitýän zat barmy näme? Allahyň özü bermese alajyň näme? Ýoksa haýsy zenan eline bäwejik alyp o bäwejiginem sallançakda üräs gelen ok. Nesip bolsa bizem sizin kal şähere göçüp şäherden jaý alsak, bäwejigem derrew alarsa. Näme? Agyt Gülsara, agdyňdan çykýan gulagyňy eşitýärmi? Gülsara, Şähere göçdük diýere. sen körpe, daýdama kim seretsin? Nesip bolsa şäherden jaý alsak, şähere göçdük, ejem şartlyga ulaga maýyp berjek diýe. Agyt Gülsara, siz diýäniň kim bolýar? Uy, kim bolsun? Şartlygy kimiz bolarsa? Gülsara, daýdam näme? Oňa salasallyňyzmy bir? Vay, daýdamam ýok diýip durasy ýokla. Esas zat şartlyk bolýar diýe. Gülsara, diýän sözüň näme gyz? Mellegi jaý daýdam sattyrmaz. Düýe garrasa köşegine ýer diýäňmi? Daýdamam ýok diýip durasy ýokla bize. Adam diýe däl. Onsoňam daýdam inte garran ok. Vay, garry bolmasa da iňirdisi ýetik. Siz ýaşaýmansyňyz şolaydy. Bizem ýaşak gördük şolaydy. Ýöne daýdamyň beýli iňirdisine meşitmedik, ýamanlygyny görmedik. Ay howa da, garryny men başyma taşlap göçük gaýdandan gurrunam başgaça bolaýa-da. Gülsara, goý gyz bolan bolşuň näme gyz? Agdyňdan çykýan gurrun näme? Bizem ýaşadyk aşlydy. Enes eşitip häzir bir hilak bolaýmasyn. Dogry aýdýaň Selvi. Ogullar eşitse de halamaz. Beýle sözler aýtmasaň gowy bolar. Şonu niýsene Merjen, mena Gülsaradan garaşmadym bu gurrunlara. Ýörüň beýdip oturmalyň, aşağı düşeliň, garaşdyrmalyň. Oglanlaram garaşyp oturanlar. Ýörüň. Günden menem şähere göçüp gitdim. Onsoňa görmäge zar bolar. Näme diýär? Dur. Yine Buğurum boş ýerden ýerde tapdym. başlat. Dowonçy tak. Buğurum ýerden tapdym. Yine boş ýerde agurdyň ay. Göçmek gurum ýerden tapdym. Ha, oýnawatyr. Oturup burada tapaýaňla. Ejeme kim teretmel onu? Ejemem alyp gitjek. Dinlesen meni. Ejem hiç haçan şähere göçmez. Sebäbi ilmi dama bir de aýtýardy kiçiligimiz denim. Şuly ýe, şu ojagy qakan mehrisingenlerdi. Ejemiň habar barmy bu zatlardan? Ejem men aýsam göçür. Intak aýdamak ýöne aýtjak basym. Gülsara bilen maslahat et. Anna näme bizim pikirimiz gyzyk kylýarmy saňa? Näme diýär ya? Bir de o garrymy sen näme gurrun edýäň ha onu? Ya dursana sen o. O şähere göçdi de ama. Nerede yaşayacak şäherde? Ya bize aýtman, jaý, alana däl şular. Bolup biler. O maňa ýaman gyzyk bolurlar bu. Hawa. Innovator hem näde boljak şäherden jaý? Han aýtsana maňa. Ha yok, intag alamak. Ýöne o da jaý satyp Vay. alarnan. Oňa çenem gaýnlarda ýaşarmyn. Habarın var mı bu gurumlardan? Şu wagt eşitip dur. Näme diýäň o? Habarın var mı bu gurumlardan? Yok, bize daýdylar o. Pelwan agam, bular beterini tapyp otur. Indi näme täzel? Indi näme? Ya, şun kelledi gowy işler o ama. Gaýnymlarda ýaşajak diýen görýärmi? Gaýnymlarda ýaşamak daýym bir erkege utanç diýämi? Han goýuň sana o gurrumy. Niden tapdyňlar teň ha, ony aklyňlarynda üýtgäp ýörenlerdir. Yok ağam, aklıma ýitgän ok. Ýöne şäherden jaý alyp, menem öz başyma ýaşajak. Onsoňa mowada sizden ýaňa gün ýok maňa. Körpe eýtmeli, körpe beýtmeli. Bar iş meňsim ataýaňyz.
Haçan görsen ejeme gow seret. Hamana ejeme men seretmeýän ýaly. Sen günne süýdi uradan bolýan, çöre uradan bolýan goňşa çykaryal etmediň ha. Hojalyň bilen boluberdi. Ýagşylyk etseňi mene. Näme ýagşylyk et? Näme ejeme seredemokmy? Sana sereden ok diýär. Bizde de var şo süýt. Çöre gama süýdemma. Sen haw bolmanam, inovator sen bir körpäme biz sen şey diýip çykylardyk kiçiliginden bilýärmi şonu? Garroýa sen garsan sen seretmeli bolsaň da minnet etjek bolýar. Yo, minnet etmek dälam. Sizden ýaňa köçä çykara ýüzüm almady ho. Ondan göçşök diýdimi göçşök. Öz başyma ýaşajak. Ayjyym galanda adyňa bilemok. Şojaý satsaň paýjaşma berersiň. Satmak hakda gurrun olmaz. Inni doğanlan sen ayağından asılşyan, badagatyan, şile guryan oğlum, şeyle mi? Bu sözlerin gatağır degdi jigem, gatağır. Şemşat senin bir zat diýdi. Bu dawaňyzda meni goşmaň diýdimi? Ine ulagymyz bar. Özü çeler. Isle satyň, näme etseň şonu edin. Menden pul soramasaňyz bolýar. Adar vermeseňiz bolýar. Sizden pul sorajak bolýanam ýok. Sen inim dinle. Beýle şäherde ýaşasyň gelýän bolsa men sana jaýym tap bereýin, gerek bolsa pulumy bereýin. Şäherden jaý alajak, heziletdik, ýaşa. Öňe garroý bilen işim bolmady. Beýle şäherde ýaşasyň gelýän bolsa men göçüp baraýaryn garroýa. Men seredäýäryn, sen beýle ýejeňe seretmän tonýan bolsaň. Sen tonmasaň meni tonamak, inovator. Men elime pul jagady berip o da özüm aljak bolýanyň daga. Puluny özüňe nesip etsin. Men özüm satarnam. Öz başıma jaý alarnam. Men öz başdak şäherde ýaşajak. Men şu gapdarymdan atyrşmasaňyz bolýar. Sen inim. Doglanyn mesa bol. Gow başladyňyz başyna. Şoşuňa jemeli. Hani şu gurrun hiç üstaýda bolmadyk ýaly alyp baryň özüňizi. Ýaş toýma sag bolun, gat gow sowgat etdiňiz. Vay bunları. Ýöňe barıp arkaýyna oturaýman. Pelwanjan. Gel oğlum. Men birinji gözümüm görýär. Sana döni. Wah. Men no bahar oğlumsun sen. Gel Uzak ýaşa. Taňar elkim, sag bolajym can. Gel. Geldin. Sana Göresim gelip gitdi. Gowmy ýagdaýlar. Ýörmedi. Aýtmana şulary. Sen alyp gaýtmadyň ejeňdi. Pälener maňa ýegen otyr. Ýörejim can. O ine diýaklaydy. Ağam tordu keste Cenap Kaymak'tan yürüyüte getirdim. Vay oğlum tortu keseldiler. Ejim can gel bilecek. Ya bismillah hani. Ana! Uluk ýaşa. Aydar. Bakım diýär. Yeni kiýler da ýetirsin. Selvi padava deşikirde. Kes. Hani? Yok, vilka bilen aday. Vilka bilen çıkalım. Eceme birinci verin eceme. Birinci pelwanjan oğlum. Yaşını bakmasın. Benim yiyeyim. Algaydım. Hani? Mela. Ay ulan. Ya. Neyse sen. Doyurdum. Hani? Ay. Balon. Hani bir dakika hadi verelim. Vay. Vah. Yönetenime zat yok ha. Daha benzeme 10 tane. Şey değil çağam, şey değil. Aneze. Ana. Badam, ömrün uzak bolsun. Bagtly bol.
elmi dama öýüňde toý bolsun. Elmi dama çağıçyklaryň arasyn ne bol? Sene bizim aramızda olacak. İn bağlanam, in bağlanam. Gelin hemmemiz bile uzak yaşa deyip kıyırırlar. Oğlum, bak. Uzak yaşa. Çatçıyan bar gitar amal. Ecem can mahvedelinle şu. Şey derler. Gitarasını alayıp ver kar. Mehribanım, sen olmasan biz bolmazdık. Çünkü şulaydım sen hormatıma. Manlayında bağırasın, sen arama ececan. Dünya dursun durasın, yok arama ececan. Manlayında bağırasın, sen arama ececan. Dünya dursun durasın, yok arama ececan. Bir sır dağım var rani, bir sır bağım var rani. Garazık bir karani, sen arama ececan. Ececan, canecim, sen arama ececan. Ececan, canken, sen arama ececan. Annene Cemgan eti. Karşılasın koca dağ, karşılasın koca bağ. Bolup bize mehriban, sen karama ececan. Karşılasın koca dağ, karşılasın koca bağ. Bolup bize mehriban, sen karama ececan. Bir sır dağlan karani, bir sır bağlan karani. Karıcık bir karani, yok karama ececan. Ececan, canecim, sen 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 karama ececan. Sen karama ececan. Sen karama ececan. Hiç karama ececan. Minne ini bağıtlayar. Uzak yaşayacak. Canın sağ olsun senin. Başın dik olsun. Hay hedil oldu. Ağam uzak yaşa. Canın sağ olsun. Başın dik olsun. Beğendirdin öbürünü. Ecem can sene var ha. Ece canını bir de yuvaş kulun yöre vereli. Vaktimin bir sene vardı. Ece sen bunu bir de yatık gidiversene. Aktıklanam seni görüyorsun gel gitti. Ben etir özümcü ertik kayda ayarını. Bor bala. Şun kevde galayar. Şatlık can oğlum. Arkayın gidiverin. Pelvan bilen ertir ödüm bararın. Bor Ece. Pelvan canam, Ecem'im sizde kalacak olsa menem turoyun. Şehir açmalı. Mercan bolşan bolsan yöre ali. Gonç, menem düşürüp geçäýin de, sen hoda jam etjek ha.
Gayret edin. Yürmenim siz bilen. Sağ olun. İnce. Aksıyıcı oldu. Tanrı tasın. Recemenciyle uğradı oynanma. Ana sağ oturun. Ana garroyuma da geldim. Getir. Getir bunu. Evet. Salamu aleyküm. Ve aleyküm. Olmaya deyler. Gelyan mıcı? Vay saatlik. Zatlarınızı yığınap nire uğramakçı? Dan ulan. Bizce bir de iş tapar bilen şehre gitmeli bolluk. Bir aylık. Vay, men haberim yoklu. Oha bir şehir daş yerde ana bir 10 yaş mutlu yol. O adam attan falan bolyandıra. Sen ki halak. Ayağım aşağına uluğum orada bilyen. Hay böyle. Hocalığı kim teretmeli onu? Eceme kim teretmeli? Geline mi aydına çürüp alıp var yani Allah. Ay men nahar tuğuma eşikleme kim teretme. Joň üçin alıp barýan. Ay doğru. Ha ola. Her kim kellesine gelen ne vermeli? Ecem yeköde yaşar da anla gününü görür. Keyfim kellendinim. Geler durar dayını alat etme. Ay dinç günler geler durarsa daş yerde Allah. Men alat etmem. Yine meni alada koyayman. Borlece. Sen edin. Alat etme. Havar tutar durarsa çağa değerlerini biz. Sen sağaman otur. Geler durarsa biz. Yürü Ali. Gitseniz sağımançı gidin. Yine meni alada koyayman. Sen edin. Borlece. Bolya. Sağaman otur. Bolya. Havar tutar durarsa biz. Hem sen giyirece burum. Yürü yürü. Tek giyirece burum. Oh, bunu atır. Şehirde mi? Ova. Yürüyoruz ne kadar. Gel gelin. Eceme ağladı mı neyim? Neye mi edip gördün buraya? Diyan uyuyanla atlandı da bu maslahatlar etmeliler mi? Aynıyım bir. Hani gönlüsene ha. Aytdım ağam iş tapar bilen var ya. Onun çağa değil ha. Her bir gören adamı idarlap gördünüz mü? Ay garan niyetin aytmak değil ne? Men aytacağımı aytdım ağam. Ağam gayret ettim an akıl vermesene. Ben aklımı ödüme yetip. Bir de min çağalı, maşgalalı adam. Ha sen gurrundan kaçmada doğuracağını aytsana. Neye edecek kolyan sana düşünüp olmadı lan ineyim? Ağam, sizin hem öd aladığınız ödünüze yetip. Her kim öd aladığını öd edye. Benim öd aladığım ödüm edecek. Onun men işime koşulman sana gayret edin. Hani hal sen azıcık sesin hayallat. Ne hayal bir gelmeyen sen ağandır. Yağından çıkarmak yok. Yo, bilyen ağam şu tayda durayım, bir düşürayım. Ne durdum? Hava? Düşürayım ağam. Hava ne durdum? Olya, hava. Sen ineyim dinle. Sana bir kağıt buldum ama. Durmuşum ödüm çay aşamalı. Ayağını dinlemeli. Yani hemen adı çakçağa söylen. Bir daha diyadından çıkarma. Garra ülen ecem taşlap var yansın. Barcak yerimde de yüzüm gülmez. Gelin sana da değişti şu urunlar. Barınım canım sağ ol. Yo.
Bekke. O başlık. Indi şu suratlar var ha. O. Şul ullukda gelýän, şulan hemme. O ne şu nereden de? Ha, şul standart. O standart o. Hay, şu görünüşlüğün badırını şutaydı. Düşündüm. Söyledin şu at 182 sanatı geldi ha. O. Kalanlara yolla. Kalanlara yolla başlık. Indi bulan. Aha. Şu scena atılýardam göne şulan. O. Ha o. Oturdular yerine. Düşündüm şunu var ha bol şey alak düşündürüp baydyp var müşterilere. Doğru doğru. Yo arkayın ol başlık. Özüm dakik kaydan yerine var oturduk kaydan mı bulur ya? Özüm dakmak gerek gele usta olanlar var ha. Bolya solar ne de başlık bir muçuk zangayla başlık bir muçuk başlık. Ulus. Ha bak. Alo ho mara. Başlığın yanına diyen biliyor. Başlığın yanına diyen. Başlığın yanına diyen. Ha? Hayta yani. Uy ne mi? Ha. Giyineceğim elimi. Bolya arkayın ola. Giyineceğim elini diyor. Ha? Giyineceğim gelip dur abi. Nire? Hamniyetimde oturuyor diyor. Olyana gelsin yaptırdı. Aha. Ha ola, Tanrı yakın. Assalamu alaykum. Oğmuy, arma. Şu hayırlı tenagat diye. Şu täze ýeriňe. Şu taýda dämi? Hawa geldim. Geldim. Ora. Vallahi bardım bar. Aha. Assalamu alaykum. Wa alaykum ho. Gowmy. Innovatör näli? Geldin mi? Hawa gowam. Gowmadың da? Hawa gowja geldin da? Hawa ýaşy. Ejem köp salam aýtdy. Wa alaykum assalam. Gowmejam gagday. Hawa. Dinle. Indi şunu garlyk. Başlık yine zangayla bir muçuk başlık mümkün olsa başlık. Bol saltırak kuruluşsana bey, senem var. Aytdım ha men başlığın yanına durun. Borcum ne aylaydım? Bata. Bolya. Bolya diyen bolya. Bolya arkayın öyle bolya. Bolya diyen bolya. Başlık şuma neme maral zanget ya neme genecem yaman qaharlıya neme kabiliyetiniz atıyor diye de. Yaman qaharlıya ayol. Maral ayt şuma neme qaharlıp dur neme. Düşüneceğim başlık. Ey men mesela öýüňizde çözmeli ha. Neýlay bular? Arkayın ol başlyk ben özüm söýlerim. Mesel etme. Arkayın ol. Oglanlar özüm aýdar. Şu atlar var. Falan. Näme bollay? Käti otur, zat otur, kursak girik gidivermelýän zat ýok-a. Bir habarlaşyp gelämele, bolmana jaň etmele. Vay. Näçe jaň etdime söhbet? Ana stoluň üstünde dur. Aşakda bir giden işim ýatyrmän. Almanyň üçin geldim. Bol näme bol aýtsana. Oturmadım Bol näme boldy? Ho, çöllek mallar gitýärdik, gurrun edýärler. Sen habar bir tutjanma söhbet. Malla çölle gidip böre o.
Düýüncük habarlaşdym, düýüncük. Sen tutak gel çöl mal ip bersin ma? Kim diýen mallar ip diýdi? Ala dediýän söhbet. O çaralan çoponlar bir topar mallar yitiripdirler, ýok diýerler. Goýsana düýüncük habarlaşdym, magtymyny bilen öwedagän mallara gulýar gedip berdi ýa. Men ala dediýän söhbet. Nämen ala dediýän? Özüm çölle obada öňüme semsoň. Ala dediýänne mallary, sygyrlary. Mala düşünýärmi sen goýsana Şemşat? Sen şu mallar diýip çöllüp şuwa çeýdip gelämersiň hemen bir giden işim ýatyra aşakda. Öýde aýtsaň bolmaýam şo zatlar, öýe baramda. Hatırlap bermek wagtym ýok, düşünýän bir zada. Bora 5 minut wagtyň aldym bol ýa. Köşeşinni, boldunni. Mağdur adam baraşıp dur. Ayda çal. Boruny eşitdim, köşeşdim. Köşeşinni senem. Sürüjüň aşakdamy? Sürüjüň näme? Bolýa ödüm düşürörün sen, ödüm düşürörün. Bary bir sen gün öýe barmajaňy bilýän men. Ýör aşak düşöle täze zatlar geldi. Benim görşe zatlar. Bolýa bilýän öýede alarys. Ýör. Al telefonumu. Näme diýjek bolýanym? Ala telefonumu, ala. Oy, al, oy. Başa gaýjam aldy täne. Şu aýda nip berdimi? Ya düýüne aýtdym şonu bara. Eywa. Geldiler. Oh. İçine giraymen. Kenden şunu çok atlap daşınla karıştın mı? Ay şu tayda karaşay diýeň. Gowy öýçerler taglyk mı? Ýaxşy, gowy. Ezemin tagyny äli. Gowy ýaxşy. Gowum gençem dagam. Gowy, Ferhat sen işdiýdiň ha? Hawa, iş. İşdiýende var anim berde kabinetde oturup işlemeli iş ýok. Sen ýükçü bolarsyň nim. Ýükçü? O ýükçü. Ön gelen ýükleri eýlek geçirmeli, yerleştirmeli, atıştırmaly. Bolýa, baram. Başararsyň da? Hawa, başararym. Bolýar, berde şap durma, girere. Ha oýna, ýerden çykgeldi şular. Olaram täzem söhbet. Ene şu ýerden çykgeldi. Yaman üt köşükler enki. Bu nire goýulýar? Nähil? Şu stýanaň üstüne goýul. Laran yaman üt köşük owudun. Ha, köp zat ulanyp bolarmy? Ne bir kartinalarym täze. Owo. Saylaýynmy? Sayla ýöne täze ýerden soň goýýan. Oy. Wa ýokmy? Vay, söhbet. Owudun yaman üt köşükler. Ýewropeýsk stil. Owadan zatken Şemşat. Söhbet. Öz jaýymyza goýaýyl şu yaman. Bolýa, goýar ýöne täze. Ýewropeýsk stil. Täze ýerden soň diýip aýtdym ha. Bolla söz berýän. Hawa. Vallahi. Bularam täzem söhbet. Hawa aýtdym ýa ýerden. Her jaýda birini goýasym gelýär-de. Ýamon owudun söhbet bir jigin bir alaýna täzeýlenýär. Bolýa, bekke. Şunu goýurdum da. Şunu. Bir ula oklasana. Ho başlyk. Ho başlyk. Şunu bir ula oklak gaýt. Ay, genneje. Siz zany özüňiz bolsa iki naýlanma da. Wa hemmesine maljak boli. Bolýa, bir nokla. Bir noklamy? İki naýlanma laýynja getiräňmi? Täzeylen soň hemmesine malar. Bolýa. Bolýa, bir bolýa, öýümüze ýetjek bolýan. Ýörün, ýör. Üt köşükde. Bolýa, öýe gördi şuraýyn, bolmadan boşadýan. Renkler täze gelen ha. Gel. Gelýän haritler bilen tanıştyrş edip meni. Bolýa, Yanında bolarım men gündüz gece Yeki koymorun men seni hiçe Senin baktıma düşanın koyu bitçe Neticeyini biz bilece Sen bilen ovadan dünya Medeni bilyan boyuna günler Sen bilen mene bariyem Ananım söyle Şananım söyleyen Bu yürümün altından Sılaydım yadamam Yeke de Kaytala yenide
sana men gerek. Bir sevgini bölüşür iki yürek. Seni günden secabım kütülmetermen. Sen näme şertin olsa edeyin aytbarını men. Ananayın sana yılanayın. Sen isleyen süy bolmana sen anayın. Ananayın seni yıladayın. Sen gülsen gülüp bahtlı bolsan benim olayım. Bu yüreğimin altından sen aydıp yadama. Yeke-yekeden qaytala yeniden. O sevgimiz barada, kimiz burada. Bolup demedim, söyeli deneden. Bu yüreğimin altından sen aydıp yadama. Yeke-yekeden qaytala yeniden. O sevgimiz barada, kimiz burada. Bolup demedim, söyeli deneden. Yanında bolurum men gündüz gece. Yeke koymorun men seni hiçe. Sen men baktıma düşenin gowy bitçe. Neticeni biz bilece. Kakana bir işten geldi. Adetti bu kaka sağaman geldim mi yağdaylan goğum mi? An koyan çüğüm uçtak turup kan. Koy çüğüm. Menem koyayım siz çüğün ne? Menem koydu mine şunu. Birinci yerde sapağınız onun işiniz edip bolonuz sonuz bir saat 2 saat telefon oynaman ruhsat bara. Öteyarcan sen na koyacağım sen menü yokan cilen. Sen kayat sen seyretmele. Sen terbiye vermele ha. Böyle kaka. Gepleştik ya uçuyumuz, koşağım. Mena üç oğlum ma deyip yere öve sığmanıyorum. Çağalaram kakasından öğrenenlerde. Kakasının ecelerini ünserme işiyali. Hadi geçin otoğunuza çuyumuza. Bar sapaklarınıza yetişin de var. Çuyumuza bana birlay bağırlacaktım sapaklarınıza. Gepleştik ya mesela ho. Pelvan, çayam nakaram tayin kaysın alayın. Çay alay bakalım tek nahar gerek gel. Böyle. Pelvan yadak gelensin. Ene al çayını iç. Ey ha ola ne adam payri işten sonra öyle olup geldi. Pelvan. Sen bir derek gereken canım yakyan. Bak bir dere değerli olan. Büyükön bir çekme la maşgalada. Dinleyen oklarda, dinleyen ok. Dinlemezlerim seni. Sebep sen aklım hiç kime gerek. Düşüney, doğunluğa minni çağa der. Çağa değerli vak onun doğru. Por koyolla yedim şu kurumları. Hani sen koğusu ayda oturan ağam seyahatlerledi mi toyun ne diye? Pelvan, sen doğunluğun için madama yaşıl edip gidiyen biliyor musun? Madama yigrenci bolyanam sen. Sana ululip, kıyınçılık bolsa sana yüz tutyalar. Galan vaktam sen dinleyen oklarım. Bolya. Doğunum dinleyen ok, öyümde çağalam dinleyen ok. Gelinim dinleyen ok, men sana herlen, seneme dinleyen ok meni, men herlenler sana burada sonra ver götürüna. Ağın, bir toydan urun aşağı olyan, sehet bu arada kılıklanyan. Men seni dinleyen ok mu? Pelvan, men seni kaçan dinlemedim. Ayt kaçan dinlemedim. Ne şu an koyurluysan dinleyen o meni. Men sana sonra verdim, ağın kaçan sehetin allı, toyun ne diye deysen dinleyen o meni. Mine sana goğunluk verecek olan. Senem hem bir şekin yal, men goğunu de uyan. Ey borlay. Bolya sel bu koy şu an sen artık maşlaya, artık kolyalay senki. Men kartık maç olayam. Men gepim artık olayam sana.
Ay havada, dogonla urnal gamal bolsa iki pay verilen yalı. Men bolsa men gepim sana artık maç gelýän pelwan. Sen meni asla adam kadabyny göreňowa. Ey gara yükünler çeker diye bir çekmeli ora bu durmuşun derdini aladasyny. Yadyňa düşýär ikimiz jaýa başda göçüp gelemizde ne bir üýtüş oşmaz wady, ne bir gapgazymyz wady, ikijimiz bileje nähili bir sadaja durmuşdan başladyk ikimiz ýunyň başyny. Karaça firmaň bir aňyrbaş çaýnak käsesinden bir kiçik dükkan açypdyk ýadyňda bolsa. Ählar dugulymyza ýetdik, näçe özümiziň dükkanymyz bar. Hatta sen ulanýan gap başlaňa ama Karaça firmaň zatlary. Näme kemçilik edýänini men düşünýärmi? Pelwan, bu gürrüňleň arasyna biziň durmuşymyzy goşma. Goý Selbi. Kim zadyň var sere çepiňe saňa. Hudaýa şükür oğulýaryny oğluň bar. Bir gülala bir durmuşyň bar. Şunlar arzu etip etmedikmi kimiz? Sen meni adam hasabynda görýän bolsaň, men sana näçe aýtdym? Men yaramok. Pelwan, men bejerek almaly. Näçe gedek aýtdym? Hi bir gezek diňlediň meni. Hey başgalardyň men sözüme. Jogap ber Pelwan, jogap ber. Şol ejem, dogonlam diýip ilgünne de tinkiýaly ejeli bar. Goý Selbi, goý. Näme kim zadyň bar? Meneme seni zıtmajak bolup, depemde götürüp gelýän seni. Sen asla men adam hasabyna göreňowa, Pelwan adam hasabyna göreňok meni. Mudama bir şükür dar o televizyon. Mudama bir şükür. Şükür eden ok sen. Yine men günäkär. Mudama kakargy menden çykarýan. Men kaçandan beri sana yaramok. Men bejerek almalyp kaçandan beri aýdyp ber. Şol ejem dogonlam diýip ilgünne de tinkiýaly ejema. Menem ýurdumyzda bir ýerde doktor bolsa sen görköz sen aladaň men hiç taýt etmem ýatan ýaly etdiňmi men Selbi? Menem bir ýerde sen bir alagyň bolsa uruňda algap ber sen asyl sen keseliň sende bir sen waswasalyndan bir keselly. Bollenni menem ýadadım ýerdim şurrunlardan. Ejem dogonlam ýadadım sudurmuşdun. Ejem oğlu sen. Kesep! Menin sana gurnap beren şu durmuşum sana yaramayan olsa 4 telefonu 14 tarafına çık. Utyar, ejem bilen kakym näme söýüşýär? Kurperak gelýän. Şunçynyň kitabyny oku kitaby. Oku kitaby. Ey gabak, senin bolonga näme körpü? Be, oku kitaby. Öçür kompýuteryňy. Ama sana da başladı değişirler. İyi var. On sana da ma diýdi, kakym kitap oku diýip. Kakam size maňa tawşyrdy. Kaçan görsen aynaňy önüne de buýdam.
Gıydım. Oturmun sağaman. Eçe gelin, moya gelin, emeşitmenlerin. Ay geldim işte de biraz yağdadım mıydım. Bulmadın? Ha, eçe. Vah goğluna bilir ya hatsan ödün şu aylan onun ödüne terencam verip ya TikTok oynap oturdun ya efirde oturdun. Neme gerek kıydım şu atlan yok ettene gayrat etti. Ödüm ya da yandasından. Ece neyem işleyin öydü? Neyem işleyin? Bu şatlık hedimen gelir şatlığı varına karıştırdın mı? Ağaç şeylere ol. Ece men nahara öktü dere, nahara sen öktü biliyem ha. Ağır Gülsara. Hatsan seni gaynın ya da men mişirmel iyicek nakarın ya çöreğini. Seni beni bir maşkalan gelini bolluna. Nesi bota çağan olmalı. Oları teriye vermel canıydım. O zaman anında takkızın ayırtana hatsan oda vatsıl etmiyordun. Yok et takkızını. Çay demledin mi? He deyim ben şahtlık gelir. Ağaç gelir ödem. Yollaşına derev çay demle. Nakar şortay yerle. Ece. Gel. Ağam mümkün mü? Konuşan gel. Armağan, selamun aleyküm. Wa aleyküm. Olmaya deylan. Tamam. Şükür. Gel geçin. Neyim işlen ya da ne öyle? Hudaya şükür ağam, koğuy. İşler koğuy. Yetişen mi? Ho, yetişez. Ondan mara şu ağam, birazcık bir zatlarımızda ardanlaşık edemiz son, hasam sevdamız koğuy, hudaya şükür koğuy ya. Bir şol internetten geliyen sargıtlar köprek geliyor, hudaya şükür täzeyle yakınrak da ondan işgär sanını biraz köpürtmeli oluyor. Ona da nesip bolsa bir 5-10 tane işgär täzeden diýdim. Yetişer sağam. Öne mail namany öňde goýandyr namı. Seretişdirsen. Böyle tanışalım benim bolacak işlerim. Ağam mara bir soraşmanrak gerek edem etdim bolun. Näme bol? Körpe geldi. İş sorap. Ondan iş alaydım menem. Hani bir öňki owadaky iş näme arada şähere iş tapar diýip gaýtmadym ol. Owadaky işinden çykypdyr ağam. Sene mallapdyr. Yo, andım la ýoň sözlerine bir yalan bardygyny andım men o. Şäherde de barmadyk geri ýoken. İş tapmandyr. Şeýdi meň ýanyma geldi. O da. Menem jeyim diýip iş alaydym ağam. Hawa näme iş edýär bizde? Ay şu ammarda yükçe edip yerleştirdim. Ho, gonşan bir edil bir ammara dagyny bir öz iniňe ha bir kiçirak bölüm başlyk hatta gedäýmirken indi ha. İşlesin görsün diýdim de ağam. Menem sen elimde az yük çekmedim ha. Ene näçe ýyllar işläp berdi ağam. Körpe bolýar da. Tödemokda. Ece mur habar barmy bu zatlardan? Yok. Hawa ýagdaýlar näýeli? Ay sesinem çıkaran ok gelýär gidýär. Şo çağalar bilen gaýynlaryna bolýar idi. Gülýär garry taşlap bolup ýoşun eder. Ahir bilýän aýlanyp dolamşylar ýa ya gaýnym or. Ya ýene bir zat. Bizim tohumda da gelişmeyen zatlar gaýnymda ýaşap, eýdip bunun wajyp bolup ýörmek. Yo men oňa näçe aýtdym ağam. Ardan jaý we al şu wagt diýip. Oho, nämeň jaý, nämeň jaý? Nämeň ışkynda, nämeň külkülüne düşüp ýörsiň da ýa men bilmeýän bir zatym, mam näetdiň daýmyn ýa senem şol urdamy. Ya bir zatlardan men habarym ýok, ýa bilemok. Hawa pul nirden almaly? Hawa jaý nirden almaly? Jaýa pul nirden almaly? Pulsuz bazara barandan kepensiz göre girdi ýa. İşi näme sen tap beripsiň ony jaý nirden näýil almalymş ol? Ana odak jaý satjak diýdi. Nämen satjak? Niden tapýangy şunu ýa gurrunlary? Ya senem şoň gurrunymy? Ya men bilmeýän bir zatlanmamy? Yok ağam. Näme gurrun tapdyňyz o bu taýda? Ana körpäň edip berende ady. Ho ağam men hiç zatdan habarym ýok. Iniymiş. Doglan önünde gepleşdi ya şu meseleler hemmemiz üýşüp. Ýapyňa satjak goýjak gurruňyzy.
Şuurruňa deň sok sapar gelişiň bolsun. Men size janymyň ýa-ni inim siz menden gizlenip ýa bir zatlar etip berdiňizmi? Näme diýäňiz o? Şu menden bir uzat menden bir habardan ýekeci işin başına bar aýsaňyz, ertep gün göwnüňize deger. Bolar ağam. Tur işiňle bol. Özüňem işgärlerle mulaýym gepleş o. Doğru. Ağam. Neme mi? Bölmez edeyin mi? Bölmek. Getirenle meni öz tolum beraýyn oňa. Ýükçü bolup işledim. Var. Yük taşat. Var. Ödem kapyndan geläýmesin. Doğru. Nämeler bolup ýörew, näme bolup ýörew biziň tohumda. Bizden näle ýaly bıçagy, bizden däl ýaly bıçagy. Gecem daha neçe aýdyň bu zatda ýürek ýarlar. Ey hawla öldün molla. Bular bara. Kakam dünýeden ötenden soň horhar etmejek bolup körpe inim. Al gel ber meh. Türkiýe oňlarymyň edebiýatyna şeýle bir hikaýa gabat gepdim. Erkerendi mehriban bolur anamamy saklagydym sen ýylgyrsaň dünýe ýaz bolur kalbyňy pek saklagydym sen ömrümiň terçemini sayla ýolum merjenini geçmişiň pek Ho. Gowum ýagdaý. Geldin mi? Näçe oturdyňmy? Gowum ýagdaý. Gel çayım ýaňja demledim. Demledingmi? Geldim sağma. Naharym taýynmy? Hadi göreyim. Ha, Şemsat. Gurlaşmy ýaly bolar anna. Sen hem öz paýyňy alarsyň, menem öz paýym aljak. Yo Şemsat, men sana aýtdym ha. Diňe körpäde işlerle bizem şo ýene taň çagatdämi? Şo paýlaşylsa deň paýlaşylmaly. Düşünçdükmi? Bor Şemsat. Bolýa. Bor, sag ol. Bolýa, sag ol. Gowulma bolmasyn sen soňky döwür ataň öňüne köp gitýän ýaly. Ejemiň öýü öz öýüm boy. Ýat ýere gidem owa sohut. Sen öýüňe şutaý. O ýere sen myhman. Onu zaman edil şu waşo dawaly ýerde görünmeseň gowullar Şemsat. Ataň öýü bolsa da. Şo yer satylsa bay dawa ederin. Näme dawa etmen? Ederin? Ay satylası ýokla. Satlygym satar ödemek. Maňa satylandan satylmany gowy sohut. Ýöne satsa, Näme satsa? menem öz paýym aljak. O näme sen paýyň barmy taýda? Oy, hawa, hemmesi alýara, menem aljak. Ha hemmes ölse senem öljek bolsaň. Towa diýi sohut. Sen menden diýinjek bolýan öýdäne? Öz gepiňe görä gep aýdýan. Men senden diýilmek üçin aýdamak many. Koşulma şo ýere. Ha bir gelip kiminiň aramynda koşulsa gowmy? Ýakarym şo saňa. Ýani kim zaryň barmy? Hojalykda neçe zat bolsa artyk majy ýok. Men diýen mesleňe. Men seni diňläp, diýeniňi ede gelýändirin. Ýöne gaýrat et. Dogonlamyň arasyna, atamyň öýüne goşulma. Men sen dogonlaň bilen araňyza goşulamok. Bolýany, näme sen şonu sene? Ya menki ýalňyşmy ka? Gonç. Al. Nämeçek bir derek goşulyp? Ýok. Ýok, maň goşulmaly. Näme üçin? Olar bar mellek jaý satyp, pullaryny paýlaşmaly, menem garada synnap durmaly olary. Ýok, sen ýalňyşýan. Şu wagt öz paýyňy talap etmeseň, ertir gelip sen jaýyňam satyp paýlaşjak bolarlar. Dogonuňam bolsa öz hak jagasyny talap etmeli. Başyňy bir derek dawa sokýanda. Sen öz ornuň bil. Sen ornuň gelen puly hasaplap maňa aýtmak. Galanda bilen işiň bolmasyn. Özüň gowulýansyň da Gonç.
Yönü men sana bir zat aýdaýyn. Şu çakka çene sen diýeniňe ýok diýmedim. Yönü şu gezek. Senki nä dogry? Sen goşulma läl şu dawa. Men sen aýalyň hökmünde, maşgalan hökmünde aýdýan, sana gowluk bolsun diýen. Nämämiz kim? Seret gulýaly öýümüz wa, ulugymyz wa. Hemme zadymyz gowa agzy birje ýaşaşyp ýörs. Näme kimlik edýär sana? Goşulma şu dawa. Men sen aladan edýäne. Sen men aladam edýänmi? Sen men aladam edýän bolsaň, men 6 ýyl bäri. Men 6 ýyl bäri perden söýesim gelýär. 6 ýyl bäri men kaka bolasym gelýär. Şeýlemi? Sen perden söýesиň gelýärmi? Hawa. Men söýesим gelen okmy perdendi? Men näme perdendi isläm okmy? Men näme elimde çağa saklasym gelen okmy? Men elimde zatmy gowans. Hudaý bermese men näme deýin? Barmadyk kapyym galmada. Barmadyk lukmanym tebibim galmada. Men näme deýin? Men elimde zat Hudaý bermese men günäkärmi? Onda men günäkärmi? Bilem o. Bilen hiç wagt perdendimiz bolmaz. Näme üçin? Umytda bol. Sebäbi Lukmanlar bar mesele gelininde diýdi. Şu zatlar bilmem. Näme üçin şu çaka çenini aýtmadym? Men şu çaka çeni sen göwnüňe degmejek boldum. Günah menne bolsa. Biderek sen duýluň saklap oturmaýyn. Ruhsat ber, gideyin. Dur. Dur. Sen ýalňyş düşündiň. Merjen. Merjen. Merjen, dinle meni, Merjen. Merjen, dinle Koy ver. meni. Merjen, Hayır, elini. dinle meni. Men sen söýýänligim üçin diýän. Men sen göwnüňe degijek bolup diýmedim. Menen başga maşgal alyp ýaşap bilýäna. Düşün bir zada, meni bagyşla. Bana senden başga hiç kim gerekkä. Meni bagyşla. Men sen göwnüňe degmek üçin diýmedim. Bana azar verme. Güçtäýdi. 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 Ey Allah'can. Meni bagtly halymyn hemçin bagsat edýär. Bize yekece perden bolmaýarmy? Soğanım yad golly Bu yalan şey dünyada Kim ağladı kim şad golly Bu yalan şey dünyada Kim ağladı kim şad golly Bu yalan şey dünyada Yar yar deyip güldüm Yar mehrini görmedim Göz yaşlarım gizledim Bu yalancı dünyada Kalbim
hem dünya aylana, ya dillerde sayraya, yaptı beni ayrana. Bu yalan şey dünyada, yaptı beni ayrana. Bu yalan şey dünyada. Sevgim yolum bağlayan, yürek bağrım dağlayan, yar yar deyip ağlayan. Bu yalan şey dünyada. Ot olup yanıp gördüm, buz olup donup gördüm. Ahırdır çekkenlerden, bu yalan şey dünyada. Bu yalan şey dünyada. Kıydım, sen meni kovuca dinle. Ah canıydım, men sana bir zat aydayın. Eceň hiçden yamanlygyňa del, canıydım. Doğruyum aýtsam, şu öýe girip çıkamda goňşy golamdan utanyp, yere teredip girip, yere teredip çykýan. Her kim yüzüme diýmese de ýeňsemden diýerler. Öz giýegiň bilen gyýdyňy öýüňde ýaşatýaňmy diýip. Sen gowsy gyýdym, gaýnyňlara gitde ýaşa. Käşkä sygman oturan öýüň bolmasa bolýaram bolyn. Töleme owada uly howluly, mal garaly, mellekli, ekindikinni gow gaýnyň amma janyydym. Gelinem näle arzulanyp edilýär. Ýagşy niýet bilen edilýär. Ejemen öwrenşemek owaň şonýalak hereketlerine, mal garasyna seyretmeli, üst-üstüne gaýnym ýöne hemme zat onu etmeli, bunu beýtmeli. Hemme zat öwredip ýörýär. Gaýnyň wezipesi öwretmelem-de, dogram etdiýär-de. Gaýnyň näme öwretse geliniň wezipesi şonu ýerine ýetirmek, gaýnyň bir ýamanlygy barmy? Wah bar belan körüp özümden ýeke çağam diýip başyma çykaran özüm. Ontaňam ata-babalar ýöne ýere diýmendir, iki gyýdyn urmadyk soň diýdyn urar diýip. Ýürüg işten ejeň öýünde, näme günne gelsen gel gyýdym gezmäne. Ýöne sen esasy öýüň, esasy ojaň, esasy pörüň gaýnyň öýünde bolmaly. Nähä diýmen? Köpeler taňa nä ejetini öýüne köpelipdir diýen adaltaň, saňa awraýmy, maňa awraýmy? Eje gep edilmeýän öý barmy? Hemme kişiň gepi gurruňy bar. Hemme kişiň gepi gurruňy özüne ýetik. Onaňam gyd, sen dorlap beren mam şolara. Hani özüň joraň toýuna gidende eje şo gowaglan, şo näme oglan diýip şey diýip özüň bardyňa. Eje, şatlyk gowaglan, şatlykda gurruň ýok. Asyl gurruň owa hakda gidip otyr. Owada ýaşasym gelen ok men. Agyt owa diýip, ne daş ýolmy? 10 ýaş mıntyk ýol geler ýörersiň de ejeňlere de arasyna. Ýöne gaýrat et, ejeň ýüzüni ýere salma. Ana, gaýnyň gülýalagam gaýnyňma. Onuň owadyr da, uly howly, her ýylla bir çaga dowurda, çagalaňa teretde köpelli örüňede gitdi. Şondan owdat barmy? Eje aňsatçyk goýaýdyňlaý sen. Gepin köpeltmede, ýydyňa ýel çalmak gaýnyňa ýere. Gaýnyň örgüli bilen şu gün jaňlaşdym onuňa da nigsi magraýdy. O örgüli bärik şatlyk bilen ikiňiz gezmäne gelentiňiz öýdüp ber. A siz bolsa näme edip bersiňiz? Geliniň gaýnynyň örlese gowalar. Men sen ýumruk ýalyňdan, kakaňdan galsamam, eneňle ojagyň taşlak aýdan nälerin. Seni şu boýa şolaň ojagyna kemale getirenler. Sen hem men gyýdym bolmalysyň. Gaýrat etme, ýüzümi ýere salma. Düşündiňmi? Galanyny özüň bil. Şatlyk gelse gurlaşmasam ha boljak gelmen. Be. Şatlyk çaň gülne çaňy diýdi bolan çaň etmediňle. Ne geldi aýlady. Ne şatlyk aýlady. Eýülik mike.
Özüm aylaydım bakalım. Alo. Şatlıkcan, oğlum. Assalamu alaykum. Vaq men ýagdaýym gowla. Sizden habar yok. Gülni aylaýadın, şuun aylamadın bolýan. Beýinçilikde özüm jaň etdim. Bak ece birazcık iştirak bolup ayla bilmedim de. Özüň gowmaýanyň sagmy? Gowlukmy çagam? Ece mena soňrak jaňa daýyn taň işden çykyp. Ha, bolýa oglum. Men açyk şu iştirak ondan hazır çykyp işden çykyp aylaýyn taňa. Ha, bolýa oglum, bolýa. Galynja geýini beri. Birden şemal qaqaymasyn. Ha, bor ece. Bolýa. Bor balam. Oda, salamu aleyküm. Waleyküm selam. Oma, harmanda. Ya daýlanma. Saatlyk gördün. Saatlyk ana hotaýda başlyk. Saatlyk. Owan. Başlyk men gidibereýin mi? Gidiber. Gelen var. Ağam, salamu aleyküm. Aleyküm. Gowmaýady. Ýaşy. Çigim. Şu taýda başga da işläp görünler görýärsiňmi? Ağam diýip oturany gördüňmi şolam? İşow bär çigim. İş wagtynda başlyk diýip ýürdiler. Düşündiňmi? Geleňde aýtmadylarmy o telefonna gürleşmeliler diýip. İş wagtynda telefonna gürleşmeli däl çigim. Düşündiňmi? Telefonna gürleşmeliler diýip aýtdylar ýöne. Ejem jaň etdi, şoň üçin aldım. Çigim. İş wagtynda ejemem bilen o qaqamak. Ondan mara. Bärik. Pehliwan, ağam pehliwan alan ok seni. İşe men aldım çigim. Şu taýyna men ýöretgen. Düşündiňmi? Düşündim. Zaýyn ämet. İşde adam edem. Şu wagtlara şäher içinde gowy ardanjak wakadan jaýlar bar. Nämet çeken bolsaň tidirek çarçartdan bellisin et. Al şu jaýlardan. Düşündiňmi? Düşündüm, başlyk ağam. Başlyk, boşluk başlyk. Bolmada aýdyp gördüm o. Näme bol ho? Ay bol aýdy, men kän garaşdyrdylar o. Men bolmada aýtdym, alat etdim. Ayda, näme bolany bir Iki oglum boldy başlyk, şu wagt jaň geldi öýden. Ay tuwala. Hawa sawala. Ya sudaýyn bol. O şey diýip başlyk. O size tutaý etdirdim. Ay kän garaşdym o men. Gaty kän garaşdyrdylar o. Ahir Allah beripdir. O dim durtaýnaý başlyk. Bolmada aýtdym o, kän garaşdym men muňa. Iki oglum bolaýdy o başlyk. Hayran alaýym ala. Hawa hayran alıp yetişim okşumak mene. Hawa iki diýdi başlyk. Neme? Sony eger mümkin bolsa ertir jogap beräýsiňiz işden iki däw. Saňa bir unem ruhsat. Ha, bir unem soňsun nähili? Yok, bolýa iki un bolýar. İki un mi? Ay bolýa oğlum. Söýünjüňem karhanaň adymdan barar. Ha, söýünjümi? Ay şol ikidir başlyk iki däýin şonu. Gödüňiz tursun da. İkisi barar. Bolýa, sawal taňary ýakyn ömrüň bolsun başlyk. Size tutaý etdim. Bolýa, ikidir başlyk. Ya söýünjün näme? Bolýa, bir un gelerin. Başlyk tawal. Taňary ýakyn. Bolýa. Tuwalama, tuwal. Hey, tawalay başlyk. Bolýa, boy bolmady aýtdym o. Gaty kän garaşdym men. Bolýa başlyk. Tawal başlyk, bolýa. Başlyk. Ey, tawalay taňary ýakynday başlyk. Men kän garaşdyrdylar aşo. Bolmady aýtdym men ikidi ýa. Allah ýetirsen. O şo ýaky sogudan bellerdiň da şo ýa nep dersen. Arkaýy bolýdy. Özüň dönen oýuňa barar. Söýjüne aýry atly taýnydım da. Bolýa, tawal başlyk. Taňary ýakyn. Tawal. Başlyk. Siz näse çağa baray? Men üç oglum mu? Ay tuwalama. Ýene bir neme nikide bolar da men köp çöder da barar ne diýip bardaşym ýa iki de kirsen Ne diýip bolsa Allah ýetirsen. Bolýa başlyk. Ya sudaýyn bol. Bolýa tawal taňary ýakyn başlyk. Kuy başlyk. Ya ikidir ýene ýatly daýnydym ýa. Belli nime şo. Aýtdyma iki var. Belli ýene ýa nep dersen. Sen barmağam söýünjüň bar. bar. Ha belli şonu iki ogul bolan bir bekkan diýip berli. Hawa. Söýünjü. Tawal başlyk bolýa. Bolýa.
İyiliğin hocaluğuna, maşgalasına koşulmana hakkım yok şatlık. Yöne men özümden bir misal getireyim. Maşgalalı dördüğümüz hem çağal, çoğulu hemmem. O esedi kakam pahir edik gitti. En esas yerim şol dört doğunun en ulfu men. Şol hovliğin içinde dinecileme del. Ecemem menninle yaşar. Şatlık sen men maslahadım alsana. Gowa galanma. Gowa ağalanma. Pelwan. Gatu oğlan şatlık sen. Alalım. İyilik mukabalım. İçin ne vakit gelir? Hazır gelecektiydi. Gelecektiydi. Ece, otursunuz ki. Geldin mi vaktana Aa, karışıp canım, oturuyor. Ecem, kovmayak değilim. Sana karışıp oturuyor. Kıydım kovma sen. Sen ne mi öyle gelen o? Dine mamam yanına otursun. Ben çoğram da. Şeyle mi? Bu çaycağız koyup vereyim sana. Ece ne mi aradalı görünüyor? Ben sana kızgıncak çörek pişirdim. Anarda kuhnyada koyup kaçtım. Sağ ol balam, ben kızgıncak çay içeyim. Getir. Sağ ol Ecem canım. Demlence çayı. Bak Çeren canım, şatlığı canı diyen volin alına. Ödü canı değmede gepleşip bulunuk. Ne çoğun ver canı denak. Bakıydım iyilik mi ka? Hani sen ödün canı dani? Ece can çağı değil, o da su ödün oklar yani. Aylarda. Canı dedim mi canı? Böyle. Ho Ceren. Alo. Guonç. Salamu aleyküm. Salam. Ecem gürleşecek diye sen bile. Ha şeylen berani. Böyle hazır bere. Alo. Alo Kıvanç. Ece salamu aleyküm. Ece ursal trağa aytmasan bir işim köprak da. Sen işin köp borsa da işini taşladı menninle. Şatlığı canı diyen volin trupkan alına. İyilik mi ka? Hani haber tuttuna sonun. Ne çoğun ver şatlık bilen iyidilik gürleşip bilemok. Ödem canı denok. Ol vara önkü işini tavsırıp şehre işlemeye gaytacak deyip berde de iş tapman sonra men yanıma geldi de. O ne geli? O Ece ne men ammarım dişlep yor. O yani vara Ece men şehirdirim olaydı onu yoksa mara o niyeden çıkacak öyle değil. Tuğba. Ağamın haber yok men yanı dişlep yor ondan. O ne geli? Ece ödüm mara ol şehirde yaşayacak diye. O ne geli şehirde yaşayacak diye. Kakan hünerini kim yürütmeli? O ovadaki kakan yurdunda kim yaşamalı? Ay Ecem canay senin bolya da şol kakından alan hüneri, kakından alan yeri, kakan mehri, kakan yurdu. Ay Ece şu cayda satacak diyeni sattıran olsan vara.
Bu senin biz bilen şäherde ýaşap görmeli ece. Kim jay satjak bolýar? Ana ol şat satjak bolanyny sattyrmasyňa baryňyz. Oy, kim jay satjak boldy? Sen nämeleri diýýän? Kim jaýny satjak boldy? Şo ýeli aljak yer saklap oturýarsyňyz ece. Şol ataňdan alan yer, ataňdan alan ýurt. Başyna ýapjakma ece şonu. Şondan satam bolsaň bir çağıçyklaň arasynda deňje paýlan bolsaň ece. Ketpesini. Bäş şu adamlara pul diýsen yaramany uraya aýtýan. Jay satjak diýe. Habarım yok ece. Habarım yok. Bu sedik ýurdumyz. O näle? Kakandan kalan mirasy satyp boldy. Ece. Men pelwanyň ýanyna gideýin. Ece. Menem gidäýin. Ýok. Sen gyzyň bilen otur. Pelwanyň ýanyna gideýin. Şatlyk diýme bolen. Şähere gelenmede näçe çat bolle? Hani haçan alýas jaýbel. Haçan açende men ejemleň oýundan girip çykyp ýörmeli. Ejem öz otağından çykmana utanýa, sen tondurmajak bolup. Ýöne sen tonaň ok. Hani owadaky jaý satyp şäherden jaý alarsydyňa, hani beren sözüň? Aýdydım bolyn şu wagt. Ejemiň ýaragsy halyna men nädip ejeme jot jaý satalyp aýdaýyn? Ha, şeýlemi? Hawa, sen ejem gowunna degmi? Hawa, sen ejem ýaragsyza gowunna degmi? Ene derrewçik bäwegimiz bolar. Olam ejemleň oýunna bolar. Hawa, sen ejeňe derek, enesine derek, mamasy urap oturar sallançagyny. Hawa, bolýar şu saňa? Oy, hani o iňmulu agaňyz men kakaňyzyň orunyna oturýan bolup, ha? Jaý alyp berjek diýdi şäherden, hani? Ataň ýurdun satyp bolmaz, özüm jaý alyp bererin şäherden diýip. Hani jaý? Iň bolmana şäherdäki jaýyna ma beren oksaňa? Şäherdäki jaýyny berjek bolyn. Oňam göz owadaky jaýda. Oy. Ab ber başyňa ýapjakmy köne jaý, owadaky jaý? Ondan şäherde ýaşanyň ow dämi? Wah, biz bolýar diýsem. Ejem etmeýär, ejem şäherde ýaşamaýar. Oy. Ejem ýaşasy gelse gelsin. Ýaşasy gelmese de hana gapdalyna bara şaňyrda oturan pelwan agaň oýy. Şoň ýüregini agyrtmajak bolup sözler diýip bilemok diýip saňa düşündirip oturýar şoň. Ejemiň ýüregini agyrtmaýyn diýip saňa diýip bilemok diýen. Birazjyk sabr edäýinmi? Haçan açenni sabr etmeli. Näçe gün? Näçe wagt boldy biziň ejemlere göçüp gelenmide? Gyýu. Ejem inni her gurlanda kaktyryp gurlaýa. Inni maşgala bolluňyz, tünekli bolmaly sizem diýip. Mene utanýan sen tonmasaňam. Gyýu. Ondan seni agaň gowanç, seni ýükçedi bolanyp ýöre. Şäherde iksan jaý wa, beräýsin birini. Asyl beräýmez saňa. Näme? Üç beten çağalary barmy? Bary bir iki bolup ýaşap ýörler. Beräýsin bir jaýlaryny saňa. Nämen gurrun etjäň ay? Owadaky satyljak jaý. Bir paý menki diýip oturan adam saňa jaý berermi? Vay ey, zadam zatla gerekde. Bolya ağalanqa düşnükli. O ayalığından qınäme çykyp giden soň, hemme zada burunlaryny sokup ýör. Ay, olaram edilseň alla zatdan duýman. Meňe zatda gözüm ýok, owaň sygyryna da, malyna da, jaýyňyz bilen işim ýok. Sagaman şu şäherden jaý alyp öz başymyza ýaşasak bolýar. Menem şo pikire gelip ýalňyşdym öýtýän. Ýalňyşdym öýtýän? Sen meni ýene täzeden owa gidip, sygyr sagdyryp, mal baktyrjak bolýana dälsiň de.
Ay yaşajagyň çyn bolsa tagaram tagmaly bordun. Hemme adam etmeli bordun oğlum. Yo şatlyk. Iýda ýol ýok. Gellikmi inni şäherden jaý edineli. Mene gitmernini. Öňem zordan aýtdym şo taýdan. Gepi zoltmada şäherden jaý al. Mene ejemle oýnap girip çykyp ýörmäni utanýan. Sen gitme, men giderim. Benem şo pikirde. Ana ertir, ağam pehliwan gelse gürleşip kork görürüm. Bolya, otur ver mene. İşe. Nira işe yan gelliňe? Ay yük geldi dip habar ettiler han. Ha, inni ağalan günnüz işledi yani yetmedi. Inni gijede işledi bolady bu seni. Çörek bir ikit. Bereket versin nahara yedik. Töwernem özüň okardyň da. Goýu. Enesi, siz midiňiz? Oy, gelin geçin. Sağlık gurgunlukma geçin oturun. Yola çıkıp kaytmalam derler, enesi jaňa däýmele, perwana kaýdyryp da. Azar bermeýändim. Çıktım da kaydı verdim. Han pelwan. Pelwan daňdan çıkıp gidişi ýük diýip. Ýükler gelipdir. Jaňat. Men çaýyň naharyň uğruna çıkaýynda. Otur. Çaydanam nahardanam dop. Pelwana jaňat. Derrew gelsin. Häzir jaň edip soraýyn. Dinleyen Selvi. Alo? Pelwan, Haw. ejeň ele. Sen nerede? Sağlıkmy? Öňnem alyp gitdiýär ol. Özü geldim şu wagt. Dogrymy aýtsam, ýüzi göze gowy del. Senlik meselesi var ýaly Pelwan. Bolýa, bardym. Bolýa. Basymrak gel. Gel. Bolýa barar. Bolýa. Assalamu alaikum. Başka şu garayetler etmelikim. Sana da ama gol çekip beraberiz. Bolmaz satjan, soň özüm görürüm, gol çeker. Bolýa. Enesi, häzir gelýän neydi? Arkaýyn oturup. Başagaýlyk bilen. Çağalany töremedim. Çağalar dowçana. Akydyklar okap görmüş. Hudaýa şükür. Mektebe gidip gelip durlar. Hudaýa şükür gowluk. Çağalykda hemme çağalar gowy ýaly. Ulalansaň. Evet çağaň däl ýaly. Bolýada. Ýogar sama öýdäkiň ýertisi. Owa barsam agalamyň süňürtisi. Maňa şu taýdan rahat ýer boljak gäl öýdi. Ey bolýan. Sen ýanyndan aş. Karop gaňysym rahatma.
Ejemcan. Pelwan gelin sama. Geldim. Aha, Ejemcan. Salamu aleyküm. O merdaylan. Şeyde bir de geleceğim mihman ola bir de. Ejemcan. Kötüm yola çıkıp kayıtmalar eken жаңа daymelken indi alıp kaydardın da. Adar vermeyin hep. Çıkıp kayıtverdim. Vay, adar oğlum Ejemcan. Ejemcan sana çayına karar verdiler mi? Selvi gelin. Ola uğruna doğurla. Yöne. Yönesi ne ama? Şaatlık. Şaatlığı ne oldu? Goncun yani işlep görünüyorlar. Pelvancan. Oğlum. Men sana yakacak açtım bilen geldim. Ejemcan, sen bana bir hayiş derdin, mün hayiş bilen tutmalı. Ayda Ejemcan, bitirerim karşım çıtman. İnne men. Behrimden ağrım yakın. Men bırak yalanca pulum var. Sen şunu al oğlum. Vah canım kevem, men pulu neyme deyin. Gayta gerek olsa men sana vereyim. Dünya bağırım sene Ejemcan. Dünya malım, canım malım sana kurbana. Pelvan. Men sözümü bölmedi. Dinle oğlum. Sen şu pulu al. Üstüne nece koşmalı bolsa koy. Gerek bolsa dosyarlamdan sonra. Yönü. Şaatlığa cayal bir şehirden. Yönü oğlum. Kalkın yurdun sattırma. Ejemcan, can Ejem. Buğurumni dur buğur. Bulatlar bolmadı Ejemcan, bulatlar bolmadı Ejemcan, bulatlar bolmadı. Men sizi tanıcakta öğrendi. Beni arzuları etmedim. Canım Ejem, ağlama Ejemcan, ağlama. Yurdumuza yatlar metken tutar yani. Kalkın yıkayamadı. Nenin günah ettik oğlum. Kalkın fakirdi. Ona bir yanıyı taşlak gitti. Ya dedik oradan ne sakladık mı? Ya dedim mehir vermedik mi? Başka çarem yok can bana. Ölmesem kakamın yurdunda yağda mekan tutturman Ejemcan, ağlama yani, ağlama Ejemcan. Pelwan isteyemem beni. Gerek olsa şu altınları sat. Sat şuları. Yönü hayiş etken. Ecem ağlamasın. Koy kayfa. Altınlarını yerine koy. Ben gelinimin altınlarını satmam da neyime cayararlık yarıday taparım. Esas sen ağlama Ejemcan yani, ağlama. Can oğlum. Senden başka ben dayanacak adam yok. Can oğlum.
Sonra da teredin dara vatan mahalleler şunu. İşlemedi korkarlar diyorlar. Durun ya varma. Aleykümselam. Salamat. Ağırma. Näme o? Bir adamlyk işi kol bedem bolýaňyzlar. Tüýüs etmejeňiňizde tutýaňyz olsunlar. Başka araba yok mu diýdi? Bar baş. Barakalla o. Senem mara. Bölüm müdiri däjek golumda. Pelwan öňkü ýerini işlesin diýenler. Bar işleň bilen bolar. Ah onu. Pelwan diýen nälerler? Sen öýt tapdan. Aşağı bana araban tapmam şu adatta kalan mı olaymasın? Hay bolýar. Uy, on tamam. Bas, ne seni görse? Yönü qaharlanıp böyle. Sen görsen qıyğır ya. Biz bey dönük. Ana. Arada ustadı iş yapıyorum qaytam. Armada dik geçti. Hay bu zatlara düşünmeýäň diýdi Arjan. Olaň maňa aller geswa, meni görse bolanok. Ançylar düşürelik. Yer bolýa, özüň olsun bilýänsiň da dost. Sen onu olar alıp gel. Men ýaky diýen işine gideýin. Kaka. Özüm kaka boldum. Ýöne interim sen çağa alıp küýseýän kaka. İçimde näçe sowal, näçe arman barlygyn bir bilsedim kaka. Köp ýerde, gatykän ýerde ýaşlyk etdim. Sen markaň kaptalyňdan turman senin öwüt ünnügleriňden, maslahatlaryňdan akyl sanlaryň dolurmaly ekenim. Meniň dünýämde seniň oğluň tutup biljek ýekece adamam ýok kaka. Hanni senin ornuň hem akyl sanlygym hem boş. Dünýäde gidere yol tapman alan yalňyz ýolçy oğlum men kaka. Ýaşyň ulany bilen ulu bolup bolan ok. Sen bilen näde beýle agdy bir saklap bildin kaka. Indi biz näde bagdy bir bolmaly? Çağa kak aklymyz çağan bolsa da agdy birligimiz ulu adamdan kelek. Emma inni hemmämiň aklymyz daş ýar. Emma agdy birlik ýok. Çağlykda hemmämiz bir köneje ýoluna sygypdyk inni bolsa bu goja dünýä sygamyz. Ayna baksam senin yaşlığın görýän, pikir ýumagyny çözleýän kaka. Sensin armany içime sığman, okur dağıma dolsa dözmeýän kaka. Birilmedik sowallarim kän tapmak kıyın bolly. Oýsan şwilin didirip bayramyň oly. Madama sen adam sizleýän kaka. Sen arkan gaýgyny bilmedi ýüzüm. Inni dogunma
geçen ak sözüm. Bu dünyada ölümden yani ölüm. İller dönderdimi gitleyen kaka. Sen varkan gayrını bilmedi yüzüm. Enni doğanmada geçen ak sözüm. Bu dünyada ölümden yani ölüm. İller dönderdimi gitleyen kaka. Haklap girdim bana idiren dulun. Yürüçüp bol yarın men yolunydum. Ödüm kaka bollum yönekenidem. Kaka deyip seni gözleyen kaka. Sen varkan gayrını bilmedi yüzüm. Enni doğanmada geçen ak sözüm. Bu dünyada ölümden yani ölüm. İller dönderdimi gitleyen kaka. Sen varkan gayrını bilmedi yüzüm. Enni doğanmada geçen ak sözüm. Bu dünyada ölümden yani ölüm. İller dönderdimi gitleyen kaka. Ecem geldi mi? Geldi pelvan. O cahide namazını kavatıyor. Böyle Allah kabul etsin. Pelvan. Hayşe diyen. Sattırmay da. Daydamam giyici günlüydü yalvarı otıyor. Sattırmay şu cahine. Oğlum benim şol atlan aladasında da ne şun bağrına gelin deyin der bu. Bir yağdayın tapay da pelvan. Bir daha etmesen bolmaya. Yo, garry sattırda bolmadı o. Tema oyun şu da ne şun şogurrum üçün çağırlı daşlar hemmet. Lazım tapalla pelvan. Pelvan canım. Aleyküm. Gençler aleyküm. Salam. Taplan. Olmaya değil. Geç otur. Kovsulukmam. Salam. Geçin oturun. Pelvan can çağırıpsın ağam. Yo, çağırdım. Keyfine mi? Ağamcan ne mesele olsa der ocağıydı ayda ağam. Bilyan ha, işem taşlak kayttık bu vakit pul. Yoksa ama yani işten yanına ettin ağam. Şu taydaydan olsan ama olacaktı. Ne hatırlar, iş yerine, öy yerine. İşin işi işte çözülüyor, işli mesele. Öyümün işi öyde çözülüyor. Şunu yan bir adam, ben garroylu mesele için çağırdım sizi. Siz Türkmençe düşünýän adamlar. Men şol owada ýaşajak gel howny ýaşajak del. Menin owada ýaşasam men maşgalam ýykylýar. Be, sen eýýam göçübe mi gittin mi? Sel barsay goý. Vay, o nähil beýle bolýar? Öz öýüňe gelip göçüp ýaşasan. Selvi, turçay goý. Men maşgalan dargaýam pelwan. Yo dogruda işleýämiň diýen zadyny. Turçay goý. Diýeni eşitdiň dämi pelwan? Eşitdiň dämi? Efendim nähili adam eýsidi? Bir çağalygymyzyň geçen ojagyny bir hawany kakamyň ýurdy ýykylmaly minni. O bir atamyň mekany dep olar ýa duýgu ýokmy ýa sende nim? Men körpedämi? Men körpe satmana hakym bar. Satjak, satmana hakym bar da. Getin satmak bolýa. Çıkar bakan hakyny aýt. Çıkar narhyny. Men aljak. İsteseňiz paýlaşyň, isteseňiz paýlaşmaň. Ýene de bir zat bar. İste puluny bereň, ýok iste şäherin isleýän ýerinden bir jaý alyp bereň. Men näme gördüm? Ha. Buna jaý alyp bersen Jerem bilen Şemşa adam mı? Biz näli borsam? Ey, ine matar. Sizin paýyňyz bereň. Jigileňem paýyny ber isteseň. Kelleňiz mana dalyp duray sizin baryňyz. Sataňa gowşa garry.
Sen ejeme gep berip özüm alaydam diýändin. Sana jaý gerek gel agam. Sana internet satyn aldy diýen goňşulara, dogan garnaşlarymyza at abray gerek. Yok. O diýenim bolmady agam. Sen ýan kurrunňa inim iň soňky maňa degişli, onuň kurrunňa maňa degişli ýerem ýok. Bar şol degişleme kenne. Sen bahaňy aýtdy. Hakyň Allah menden. Netin zatmak dämi şonu? Netin zatmak bolsa. Ýokara aýtmagan. Kime dataňdan? Size jaýam ýok. Paýam ýok. Men o jaý eýem sattım. Gülfaraň daýysy bilen jaý satmak barada gürleşdim. Ucundan ala gulak pulum aldy. O ne else udanıştın o? O seni eýem öňünden pulum aldyň diýäň eýem. O sen meň elimde işleýäň däme o jigim? Ýükçi bolupmy? Ýagşam bir iş berdiňiz. Enim, hanynym. Ýadyňa düşýärm owada 10 ýyl mundan aman oşa könemellerin satdy owly, körp owly. Owa 5 ýyl iş bolup gep dururmy? Maňa awra gerek gel enim düşünýärmi bir zada? Maňa bir bayram agan ojo satyldy ana bir awra çyryp maňa şo gerek gel. Gaýtarawynym tewdan o. Gaýtarawynym ha şedýän senden. Yok. Bir Allah'ın hormatu haýyş edýän senden. Ağam hökmünde ýene bir gede haýyş edýän. Bir gedem däl agam, 100 gedem diýsem gaýtaram okşa sewdany. Men sana bir zat aýdaýyn. Şu janyň takka çykkanam boldy. Sana jaý ýok. Ay! Oy, pelwan! Pelwan! Nim sana näme bolýar o? Näme bolýar o sana? Ağaňa el gallyr aýtam. Ece. Ağa diýän. Şatlyk. Filial ağaň. Şatlyk. Oglany gitme diýän. Goý gitsin. Gitsin. Ece pelwa. Dayda. Gençe sow etdim. Sow etdim men. Ne daýan, ahir geldik da şu güne. Goý gitsin. Balar Ece, kakamyň maňa miraslary. Gonja owlanykdyr, balanlar bir şarpyk çalgam çalandyr, emma şatlyga bolýan körpän diýip bir şarpygam çalanýarlar. Ömrüme. Emma ine gelen ömrüme. Ine gelen ýagdaýma. Ahir şundan geljeğini aňýadym bay. Ahir geljeğini aňýadym şundan. Balan sözü yalan, yılgırışı yalan, hareketleri yalan, men daş töweregim yalan ha Ece. Kakam pahir şunlar arzu edip gitmedim ay Ece. Kakam pahir şunlar arzu edip gitti. Iň sonunda da ine. Pelwan. Sow ver. Arayacağım canım. Yani ahir şu güne gelineceğini bilýärdim men. Ahir. Balam jigin yalan sözlü, imin ağan yalan sözlü, heleyin yalan sözlü, işgärlen yalan, men durşudumlu duşum yalan o Ece. Ece men kiminin mal o men Ece. Niye bir utanç? Çağalıkta sığıp ine karnına sallançaktan kadam basıp ömrüme sığdın ılkönece gülüyor bana inni dünya sığın zokma dovanna könece yeşil gedikli giyip ulanlığımı bile bir çöregip
Atadan eneden sen miras deyip kanına varsayan lokma davanlar Atadan eneden sen miras deyip kanına varsayan lokma davanlar Yüzümü bol yalı yürüveyi kırı Sen son kodan Doğan günü pis olsa da sen keden Ütgömensiz katnaşıp da yünküdün Ya bir dine uyun zatma doğanlar Ütgömensiz katnaşıp da yünküdün Ya bir dine uyan zatma davanlar Doğan diyen size unudurmani Doğan ehli yaraların dermani Aldı bir yaşama hakkın permani Ya bir dine uyan zatma doğanlar Aldı bir yaşama Allah'ın permani bir dine uyanzak mı doğanlar? Alo. Pelvan. Gowmyağda eýlen doğancığım. Pelvan, ejem yok. Ejem yok da, 1-2 saat beri ejem yok. Pelvan, men goňşulara evden röýtdim, o taýda da yok, hiç yerde yok. Pelvan, ne etsek kek, he? Geleýde, pelvan, gel bir zat edeli. Oy, ejem. Oy, ejem. Alo, şatlyk, salam. Şatlyk, jigim, ejem yok. Näme? Ejem yok diýen, ejem yok. 1-2 saat beri ejem yok. Goňşulara gidenlerle ýere gitdim. Wah, goňşulara da gittim, hemme ýere gittim. Olara da gitmeýändir. Ejem hiç ýerde yok. Jaňadyk gördüm ejemi. Ejemiň telefonum öýde galypdyr. Nire gidenini bilemok. Nirde şu var? Öýde men, öýde nire gitçeňi bilemok. Geleýde doganım, gel. Öyle. Gel. Öyle. Şemşat. Oy. Alayda Şemşat, al jigim, alayda can jigim. Alo. Alo Şemşat, gowmy jigim. Owa. Şemşat. Näme boldy? Ejem yok. O nähil yok. Ejem yok hiç yerde. O nähil yok. Nirde de öýde de dämi? Öýde de hiç yerde yok. 1-2 saat beri bar ýeri gördüm. Gitti bir ýere, goňşulara da gittim. Hiç yerde yok. Bolly gelen barýan menen. Geleýde telefonu jaňasynym alamok. Gel. Bolly kapýasadyr Allahdan, saglyk bolsunna. Gel jigim. Bardım.
Evidim. Gelin sana. Geldim. Ahar yiyecek mi? Şey edip bir sen ulan uğurlaşıp durma da. Mercan gel hani. Gel men sana soğuk dallım ha. Öňüm tuhymy ýetik. Sen günne sepinde koy. Men sana günne getireceğim. Mercan. Şey dip yüzün soğup durmayda. Onun şey diyen olayın işte de huvusum yok men. Öye gelsem emine şey. Bolya bağışlayda anne. Şey dip yüzün soğumayda. Arginal mı be? Yürü sana tarak getirdim ha onu. Bolya. Çay içecek mi? Ne şey sen çay içen. Hani? Ceren? Ceren? Ha näme boldy jigem? Ýüregi ýaryňlar. Agy, içem yok. O nälejem ýok? Hem yer aylandım, telefonum öýde galypdyr. Aman ödelecemler, daktar gördüňmi mi? Gördüm, bahar kişiye gittim. Ýa näýil bolýar? O giýjäň ýar bu wagt näme ho? Nereye gidip biler daýdam? Yok. Nereye gitdi? Wa telefon çıkıp gidiverdimi? O giýjäň ýar. O näýe beýle? Nereden tapaly? Diňe guwanca jaň etmedim de. Onca men jaňa den partide ýöýüm. Yür gana daşarda beýip büçep durma, yür. Yür. Gir. Agay bardırla ga nereye gittin? Yok son aytyan na onun yankı. Gönül bardım olun. Anam. Ya barım. Ağam şu at yığına da oturna sonra ailesem olur mu? Yok toňam bilen mok öňüm daway der işiňe bolsun taşlaşsa da gaýt der ejemler gel garry. Näme ol ağam? Gel hoňguruň berem gel ejem ýok öýde. Näme? Gelýän ho saňa çaltyrak. Ejem öýde ýok diýe. Daýdam mı? Ejem tapamak diýe. Gideli. Ge. Ebnel vallahi blay ejeň ýitirip berseň. Ceren. Näme diýejem? Iňsoň sapar sen gördüň dämi? Men gün örtan geldim. Eceme nahar getirdim, kızgıncak nahar edip. Hawa? Olam iyiydi. İyiyençe men bilemek öýe gaýtdym. Soň ejeme jaňa deýindim, almady. Menim näme alan okka diýip alada bilen gaýtdym. Ýok ejem. Hiç ýerde ýok. Goň sen ajaňlaşmadyňmy ejem bilen? Ýok, bu jaň adam ok. Ay sen ömrüm jaňlaşan adam däl sen o. Şemşat sen ajaňlaşmadyňmy ejem? Yok doğancığım can etmedim yani akşam aylanıp kaydarın yedim de. Buna sere doğu bu giyim. Bolyan da sere doğu bolyan da ne ahir geldik ne ahir geldik şuna. Olmasa polisiýa berip gördük men. Hava giyce hadi keň ýaryny ejem ýitirdim diýip polisiýa var owa iş bolla maskara bolla. Tapýaňda görürüň. Belan körüň senne. Ine körpämi diýip sen getirilen günüň şu ne. Ne şu garryjydy, ala yorgana sygyp, inni dünýä sygmanýorsuňuz. Ýanyna saňa da degişli. Gidersiň indi. Mün pikir kelledi. Yemek beni bir halacına tapmadı. Bar köşeştirsene o, bar. Ağam bolan bolşy näme gay? Hamala ejeň biz ýitiren ýa. Agdyň nime? Way, sen näme maňa gygyrýaň? Sen sebäp bil şu zatlan. Hemme sen sebäp bil boldy. Näme? O şeýle, gireýe. Yanlıştım yitirdim Käbemin seni Gözlem yolun gözlep Qarayar ece Senin söyüp kudu
kıynayar ecel. Senin söyüp kudu aydan oğlumu, inni dünya köse kıynayar ecel. Zanecim, mehribanecim, inni dünya köse kıynayar ecel. Zanecim, mehribanecim, inni dünya köse süýreýär ecem. Boşardı ananlara pöwnemi, nirelere sarp ettim bu ömrümü. Bağışla can tevem, bağışla meni. Oğlun ağla bütünç foroyar ecem. Bağışla can tevem, bağışla meni. Oğlun ağla bütünç foroyar ecem. Zan ecem, mehriban ecem. Oğlun ağla bütünç foroyar ecem. Zan ecem, mehriban ecem. Oğlun ağla bütünç foroyar ecem. İçimde aytmadık sözlerim dolu, bağışlar ufat verir aydayın keli. Köşeş oğlum deyip kucaklar yali, durmuş dindel galım dara yar ecel. Köşeş oğlum deyip kucaklar ecel, durmuş dindel galım dara yar ecel. Zan ecem, mehriban ecem, durmuş dindel galım dara yar ecel. Zan ecem, mehriban ecem, inni dünya köse süýreýär ecem. Bagyt diýip ýok baýlygy hasaplar, elimdäki bagtym bilmedim saklap. Ýat ýaly dogandan arsymy çöpler, dünýä iki ýana arayar ecel. Ýat ýaly dogandan arsymy çöpler, dünýä iki ýana arayar ecel. Zan ecem, mehriban ecem, oğlun ağla bütünç foroyar ecem. Zan ecem, mehriban ecem, oğlun ağla bütünç foroyar ecem. Oğlun ağla bütünç foroyar ecem. Senin gideliğin bäri. Emne bu dünya bana madadı yok. Sen barkan aldı verdiler. Bir birine dayanıştılar. Sütünlüler.
Yapalım. Ağda birliğinem. Özün bilen alıp gidiverdin mi? Ben ömür boyu sen yağırlısın. Yastıktasın. Ömür boyu hizmet ettim sana. Sen diyemeyeceksin. Mansa terdi. Bana yüklep gittin. Sağlığımıza bir terbe verdik mi? Kanat çıkaran kuş. Ötke vurt götüne toplanak. Ya hayvan. Ulalansan. Öz sürüsünü yumranak. Martının gözü. Şu çay filan mellikte. Hamana. Soğucak. Mehri bilen söýü vermän. Azap bilen dert beren ýaly. Sen giden soň maňa o ýer mellik gerek gel. Satşak bolup topulýarlar. Şöyle yakaca bir arzum. Gelin olup eýetlen ocağımdan çıkarsalar bolýar. Getiribem. Sen yanımdan bana azıcık yer verdiler. Ben rahatım. Bana bu dünyada başka iştahat gerek gel bayram. Assalamu alaikum. Waalaikum. Qonamçılıkta ejam oturan ekan. Näme diýäň owa? Nämen gonumçylygy? Alyp gaýtsak boldum bolýar. Hiç adam gurulmady. Siz orada sürrenip tuş bärde tutun barym diýip. Erjenfem öýde gal. Gelse garşalar. Bizi gayrat etsin.
Pehlivan. Pehlivan. Canıcığım. Beni büyüme. Yok oğlum. Beni özüyün akıt. Yürüyeceğim. Canından can verip doğruya ene. Saylan okdin vakya bar balasına. Ulonun son düğün kuçağılar yönü. Kulak asmaz eneğin yürek sesine. Nem çün kanından kan veren eneğin çağılar kete başka kan yalı. Yaşaya eneğinin derdini duyman. Hamana dünyada ine kanyali. Enelere ütküş zat gerek değil. Sağlık, ağdı birlik bolsa ine bes. Yüreğinne mıdam yağşı niyet pel. Şonun üçün ene mıdam mukaddes. Ağzala doğanlar, kadırın bilip, ulak koyun eneğin yürek sesine. Yoksa gelirsiniz ağdı bir bolup, siz sebepli merhum eneğin yasını.